Eşidip Hawa, aýdyber. Hoş geldiň. Essalawmaleýkimler. Aleýkim salam. Abdylla salam, Alişer salam inim hemmäňize. Aleýkim essalam, hoş geldiň agam. Ha, oňatmy, saglykmy, armamy şu işler bilen. Bar bol, özüňem arma. Hmm. Bular şeýle bir ýamanaýaňyz bolun bara meňe begenip bara hamdan çykaýjak bolýan. Bular öldürmeli, dyndyrmaly bulary. Dogrusyny aýdyp otyrmyz Apex bizler ýamanlygymyz ýok. Dogrulary aýdyp otyrmyz. Dogrymy aýdýan. Alşerjan inim men dogrymy aýdyp otyryn. Men ýalan sözlämok. Hä. Hawa siz ol neme bilen Bu Abbasow, Talyp bilen Nuryşkar hemmesini diňleýäs men gowy görýän. Olara da goş howna goşuljak boldum ol meni aý o taýda tutdaga saldylar meni kabul hem etmediler-de. Zaprosit edip ugratdym welin bar-a kabul etmedi men Nura aýtdym. Bä o ýerde gohuňyzdan ýaňa dedim meni ýadyňyzdan çykarsyňyz eý bira zapros ugradypdyr diýe. Hä. Men ugratdym diýdim. Agam Bitaraplyk barada näme pikiriň Alişer, bar? Alişer Abdylla malades spasiba begenýän gowany. Sag bol, sag bol. Haramzada boldular-ow bular-ow ýurt ýurt dyndy diýen ýaly. Hawa. Näme agam şu bitaraplyk barada näme pikiriň bar? Bu näme bu bitaraplyk? Bu näme etdi bu türkmenlere näme peýdasy bar munuň? Ol ol bilemok kime peýdasy bar? Maňa peýdasy ýok. Menem Türkmenistanyň graždany maňa peýdasy ýok. Hä. Baýram baýram Men şo baýramçylyk bellämogam hiç hili. Ýok şu baýram nastroýeniýaňyz barmy ine garaşsyzlyk bizerde Ýok baýram nastroýeniýam ýok. Şu gün bir hili meň üçin bar-a waskreseniýäni bolupdyr-da ýaňy öýdäkä-de aýtdym eşiklerimi taýynmy ertir men işe gitmeli diýdim. Sen diýdi eşikleňi getirmediň-ä diýýär maňa. Wiý al ertir birinji gün däldir o ertir bäşinji gündür aýdyp otyryn-a. Hawa. Menem egnime ak halat geýemsoň bar, şo birinji günden altynjy güne çenli işleýäs, onsoň altynjy gün alyp gaýdamsoň bazar güni eşiklerimizi ýuwdurýas-da. Hä. Türkmenistanda menem ýurt daşyndamy? Waý. Ýok Türkmenistanyň orta gürpünde. Malades. Türkmenistanyň içinde inim arkaýyn bol. Hä. Apex, serediň, men şuny aýtjak bolup oturdym size. Şu gün Aýdyber Alşer sen aýdyber aýdyber. Şu gün garaň türkmen halky ne baýram bellidi, ne täze ýylda ça beçeleri bilen bolady bir ýerde. Aý aýra aý aýra gaýra ýürekmiz. Diňe kara kanymyzy kaýbedemiz. Dogrymy? Soň şuňa dostoýny ýaşaýyşda bolamy? Bizmi? Hawa, bize biz türkmen halky üçin dostoýnymy ýaşap oturan? Waý. Dostoýny ýaşaýyş barsa biz intek gürrüňem etmeliler. Biz intek nişewo nişewo my žiwýom. Essalamu aleýkum oglanlar. My ne žiwýom, my prosto wyžiwaýem. Ýaşuly Bitte sora, kto žiwet u nas w Soraber Türkmenistane? Soraber Alşer soraber. Kim ýaşap oturan Türkmenistanda realno wot žiwet, aýdym propiwaýuçi, ganýaýt na maşynah, samolýot süredi, Kto žiwet? Prezident i ýego klany. Agam berekella agam sag bol köp köp sag bol ömrüň bolsun. Ответил. Ne prawilno. Это не то что правильно. Dogry jogap berdimmi kame diýen. Owa. Eyvallah. Onlukdan urduň agam onlukdan urduň. Ewa. Desyatka tam desyatka bile. Şonuň üçin Вот такие дела. Надо сделать так, чтобы hemmämiz ýaşaly. Вот men ne perestаю говорить, да, men даже interwýu berdim zada, Radio Azatlyga berdim. Nastoýaşeýe wremede bir kätde kanal bar, Millionnik kanala interwýu berdim. Şu ýerde şu gün Tursiýada patsanlar, kurýerler öli oturan. Prosto-naprosto ýaş 21, 22 ýaşly patsanlar maşyn tekine düşüp öli oturan, awariýa bolup öli oturan. Prosto ýaş patsanlar öli gidip oturan. I bilesizmi, samое obidное da, to što ýakynlaryny tapyp bilmediler. I mezaryň üstüne prosto nomer ýazadylar. Bilesizmi? Ine bize şu Alşerjan diň Alşerjan nem diňle. Wot bizde bir nezawisimiý žurnalistka bardy. Neme barda ol häzirem bar ol. Soltan Açylowa. Soltan Açylowa. Dogry. Oo. Soltan Açylowany bilýän bolmaly siz. Bilýäs, bilýäs. Indi şol şol indi görýärmiň? Indi bolnisadanam çykdy, bolnisadan soňam obraşeniýe etdi-dä şol. Hawa. Hmm. Şol adamlary ne günlere salýarlar. Bular bar-a, bular paka öz oýunlaryny oýnaýarlar, oýnabersinler zyýany ýok. Oýun bozujy bol. Oýun bozujy bolmaly Bizim bize. biz biz şo oýunlaryny bir sagyryp otursak bozarys. Hawa. Şu uly ularyň oýny şu günki gün halka azap berilip oturan, halk stradat edip oturan ularyň oýny bilen. Düşünýäsizmi? Aýra-gaýra kaldyk. Men aýtsam Indi aýda barmaly. Hawa, Buyurun. Alişer. Da-da. Alişer inim diňleýäňmi? Aha. Ne bular günde radioda, telewideniýede gürrüň edýärler-de, dünýäde iň baý ýurt kim diýýär-de, özleri-ä sorag berýär. I na nego i sam otweçaýet. Biz diýýär, Türkmenistan diýýär, gazyň diýýär, ýatagy diýýär bizde. Gazyň ýatagy sizde bolsa, Gazyň ýatagy sizde bolsa, näme üçin halk ýurt daşyna çykýar? Gaz ýatagy bizde bolsa, onda näme üçin bizler Tursiýada? Prosto Men şony aýdýan-da. millionlap-da. Gaz ýatagy bizde-de, Alişer brat, gaz ýatagy ýegenlerde. Ýok. Abdylla, seňkem dogry. A wala, ýöne soňuna seretseň, baýlyk Türkmen halkynda däl, klanda gidýär ol. Klan. Bu. Meň bärde ýeke özüm etjek zadym ýok. Garaý, bilesizmi? Ýöne Aha. A ýöne köp zatlardan men boýunam bolamok. Şonuň üçin hem meni gowy gowam görenoklar. Ha. Sebäp Hakykady aýdan, sebäp neme-de? hakykaty aýdany Hak üçin göreşeni 9 zatdan obadan kowadylar bilesizmi? 9 köyden kowadylar. Şonuň üçin Arsenjan Hakykatyň hiç zatda dosty bolmandyr. Dogry. Ola bir. Ýöne hakykaty hiç adam ýaşyrybam bilmändirler. Dogry. Biziň Türkmenistanymyzyň zähmet kodeksinde Ýazylgy meň öz telefonymda dur-da neme. Baýramçylyk günleri işden bir sagat öň gitmäge rugsat berilýär. Kanun ony rugsat berýär-de, ony hiç kim rugsat berenok. Kanun berýär. Hä. Onsoň şo gün alt indi neme-de indi şol altynjy gün diýjek bolýan meň üçin baýramçylygam däl ýaly bolup dur-da, men kak buta subota waskreseniýe ýaly bolup. Düýn hepdäň üçünji güni Aýlanyp çykýarlar-da iş wagty iş wagty dolansoň gitmeli, hiç hili bir sagat öňünden gitmeli däl diýip şeýle biri aýlanyp çykdy-da. A bärde-de şestýorkalar kän-dä how. A menem aýtdym, kim şony diýdi diýdim, zawedçi diýýär. Zawedçiň gelsin meň ýanyma 21-nji otaga gelsin diýdim. Men ona şoňa düşünip aýdaýaryn diýdim, sagat biz näçede gitmeli, biz näçede boşaýas, şony aýdyp beräýerin diýdim. Zawedişçi bolup bilmeýän bolsa diýýäňmi agam? Waý. Ol ol diňe zawedişçi däl, ol Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň kanunyna boýun bolmaly. Ol diňe zawedişçi däl, ol ondan ýokardaky adamlar barada hiç hili gürrüňem ýok, ýöne Türkmenistanyň öz prezidenti Biziň öz kanunymyza boýun bolmaly. Haçanda kanuna şol neme üýtgeşmeler giriziljek bolsa hökman kawyçkaň içinde halk maslahatyna ýüz tutmalyda. Şondan soň onsoň ol halk bilen maslahatlaşyp, onsoň üýtgeşme girizilýär. Ol ýöne alygetdän üýtgeşme girizilmeli diýlen zat däl. Bular, ýok bular konstitusiýany indi oýunjak edip taşladylar how. Konstitusiýa, Konstitusiýa Türkmenistanda Berdimuhamedowlaryň tualetni bumagasy gutaranda Tualetni al gidedron kitap boldy. Birje minut rugsat berseňiz bir zat aýdaýyn. Saňa bir sorag bar. Seret. Abdylla bir Aýdyber zat aýdyber aýdaýyn. Abdylla Abdylla diňleýän diňleýän. Ha. Ine serediň Agam şu seret. bitaraplyk bize näme peýdasy bar şu bitaraplygyň? Ine meselem indi köp adamlar diýýär bitaraplyk ýurt daşyndan duşman gelse diýýär bitaraplyk bizi goraýar diýýär. Bitaraplyk bizi gorarmy? Ýurt daşyndan Özüň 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 goramasaň bitaraplyk diýlen zat hiç adam goramaz. Daway şu Garaguma hem Rugsat söz ber. berseňiz menem bir zat aýdaýyn. Aýdyber. Ne indiki ýyl bar-a indiki Agam ýyl. Alşer, Alşer, Abdylla diňläň. Apex. Indiki indiki ýyl bar-a 2025-nji ýylda bar-a ýalňyşmaýan bolsam bar-a şoňa 30 ýyl bolýarmy nämemi? Neme Otuz neme? ýyl bolýar agam. Dogry aýdýaň. Prosta 30 ýyl bize bolýar näme bitaraplyga. bitaraplyk bitarap bitaraplyk diýip w odno ugol zagonýali nas wes. Oo. Э, во O вред, ýer во вред o ýer идет. Закрыли крышку. Как хотят, hiç kim goşulmaga haky ýok, варят нас. Kanaka Я же dubinka говорю, urudypdylar. Resmi я же говорю. 1995-iň 12-nji dekabrynda bitaraplyk alyndy. A şony aýdýan indi indiki ýyl indiki ýyl 29 ýyl 30 ýyl boldy. bolýar dämi şoňa? Hawa. Hawa, hawa. Indi menem bir Prosta bir zat aýdaýyn prosta agamjan, indi nas ýekeje minut ondan men prosta çykjak. nas naglухо zakryli. Вот так с этим праздником. Hawa. Bitarap döwletde diýä hiç hili Hmm, goh-galmagal gaýrat bolmaz. edäýiň bir zat diýäýiň, ýekeje minut gaýrat ediň, çykjak ondan o agam. Aý, ýo, Men ýo, ýo, şu wagt çykmaň, aşakda otyryn, hälden bäri gürlemän Aýt, otyryn, sen Meryem, aýt, geldiň-ä aýt, agam. köp Bolýa, gürleme. bolýa, Ýörite, bolýa. Aý, ýörite Alşer, saňa Al, sag bol, Alşer, saňa Abdylla, ýalkasyn siz diýmek üçin geldim. dawalaşmaň-da, how. Ýok, Karakum, buýur. Jan agam, aşakda otyryn, hälden bäri diňläp otyryn-a. Sen geldiň-ä şu wagt, Hä. gürleýäň-ä, saňa ýörite sag bol, taňyrýalkasyn aýtmak üçin galdym men, ýokaryk laý. Sen Sag, ýalak sag bol, sag mert bol, sag bol, adamlar bize gerek minnetdar. agam, köp köp sag bol agam, taňyrýalkasyn, ömrüň bolsun, Alladan gaýtdyn agam, seň ýalak mert adamlar ýetenok, seň ýaly mert adamlar gerek bize agam, şoň üçin geldim men şu tap, şony aýtmak üçin. Basym Minnetdar, gürleşiber minnetdar, minnetdar. Oturýan. Karakum çykdy, Minnetdar. kaçana bir söz al Em- bilen çykdy. I aýtjak gepim prosto вот реально ýürekden prosto sizi podдержать etmek eken Apex. I Minnet, bize minnetdar, minnetdar. bize bir-birimizi garaňlar men e, bir men emes ýene aktiwistler biledi Abdulla i bizleri köpden beri takip edip oturan adamlar biledi. Garaňlar bizler başda şu TikTok efirleri e, açmaga başlanda da menden öň açdylar hatda da почти что bir ýyl efirler kanaka gidetdi bilesizmi? Aw ejeňe hiç kim hiç kimi diňlemedi bilesizmi? Şu gün, ine şu günler Allah'ıma şükürler bolsun. Bizler добились того, e, Tursiýadaki de, e, Türkmenistan içindekiler girende, bizlerin efirlere girende bir-birimizi diňledemiz. E, her kimin söz hakkı bar. Arşad sen, seňem, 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 seňem çykyşlaryňy, Abdyllaňam çykyşlaryny hemmesini diňleýän arkaýyn bolun. Eyvallah, eyvallah eke. Ýaýratmaly, чтоб köpräk adam eşitsin. Hawa. Чтобы garaň разница, разница diýdiler da, e, ýalan bilen dogrynyň tapawudyny halka bizler görkezmeli. E, Her kimin dogry bizler e, professional emes, bizler politika emes. Men примерно 9 klasy 3 şkolda gutardym. Köçede ösen paçan i elimden geldiğini men hem edip Abdullah ede oturan, o Atamurat Saparov, Nursultan Taganova, Nurmuhammed Annayev, Talip Abbasov, Akmurat Öwezow, Hmm. много нас. Честно, bizler köp. No. Ýok. Alşerjan, Alşerjan sen özüň beýt ýeke duýmasana, siz ýeke däl ha. Siz ýeke dälsiňiz. Bulam şony aýdýar agam biz köplük diýýär. Hawa, hawa. I Diňe ýoluňyz açyk bolsun, gowy bolsun. Biz Türkmenistan üçin biz e, men Türkmenistan watanyma hiç hili erbetlik edesim gelenok. Ýöne şu Türkmenistan ýurdy bir. Indi häzir seredip otursak bar-a, biz bütin dünýede masgara bolup gezip ýöne biz şeýle hawa, my prosto suşestwuýum w etem mire. Ýöne biziň bir öňe çykarlyk nemelerimiz ýok-da. Ýöne şu ýurt bar-a bir nezawisimiý, hakyky adamlar bar-a, şu islendik baran ýerinde bar-a iň bärki bankowy sistema. Beýleki ýurtlarda bar-a bank operasiýalary prosto öýüniň içinde otyrkalar internetiň üstünden amala aşyrylýar etmeli işleri. Oho biziňkilere barsaň bar-a ol öýüň içinde oturyp amal etmek barada gürrüň ýok ol. Bir topar kagyz çöpläbertmeli olara. Piça durdurmaly bilen işi gol çekdirmeli. Sekretar Bular näme öz ýanyndan gürrüň edýändirler biziň banky Türkmenistanyň bank sistemasy da Soýuz Soýuzda-da bar häzir Soýuzda-da poçtaň üstünden pul geçirseň bar gidýärdi şo gün şo gün aňry gitse ertesi alýardy. Oho biz häzir pul çagalara pul geçirjek bolsak bar bir ýarym aý iki aýlap pul baranok. Näme üçin baranok? Näme üçin baranok? Sebäp bu zatlar bar diňe türkmen daşary ýurt türkmen Wneşekonom bankyň üstünden aýlanýan pullar. Olaram islese geçirýär, islemese geçirenok. Apex, agam, men size bir zat düşündireyim, men size bir zat görkezeyim. Powyýowuýz geçiresiz meni. Aýdyber. Papara. Aýdyber, aýdyber, aýdyber. Arşa, men senden gaty görjek zadym ýok. Türkmenistan watandaşy. Men Türkmenistan watandaşy. Men Tursiýada. Paparam bar. Aýdyber, aýdyber. Halkbank. Karty. M-para kartym. Soňam Vakıfbank. Dörtte kartym bar. Istediğim ýere lýuboý men prosto göwnümden istesem şörden az oturan ýerimde Amerika pul uzadyp bilemen. I Amerikadanam prinimat edip bilemen. Düşündiňizmi? I şu dollar hökmünde gelip biledi ili şu gelen dollar hem prям bankda bot hökmet kursy bir kurs bu ýerde şu kurs bilen geçýär-de. Bez prob bile вот просто naprosto bez problem. Düşündiňizmi? Siz düşünýärsiňizmi? Вот это swoboda. Düşündiňiz? Waý, kanyç. Ýok, häzir diňle Alyşer. Häzir Türkmen raýatlary Türkiýede işläp ýören bolsa, näme şolar bankyň üstünden pul ugradýanlar öýdýäň. Diňe hakerskim puçam ugradýarlar puly. Net, это hakerskim Ne, net, net. Это Потёмский dwor diýdi, bilesiňmi? Bir kakoý-to tam tanyş tapyp, aman, çagama pul beräý, men bärde birine geçirjek, ene, wsё, bizleriň ädodra, ine şunda ötürerdiler. Düşünersiňmi? Aman aga, sizi Nowosibirskide, haýyş meniň ogluma, Moskwadaky ogluma pul at, men saňa bu ýerde, owa, gelniňe, a ýok garyndaşym ýok, birine uzadaryn, bir zat ederin, ine bizleriň, ponimaýete, ne to što bankovskiý operasiýa ýok da, bizlerde, bizler bara bile, bizler ýetmişinji Ýok, Alçer, Alçer diňle meni. Ine häzir aýdaly häzir Orsýetde ýa daşary ýurtda ýa Ýewropa ýurtlarynda bolsun, meselem aýdaly 1500 dollar öýüne ugradýan bolsa-da Eşidýärmiň? Hawa. 1500 dollar ugradýan bolsa bular näme edýärler? Bankowskiý sistemada-da ugradyp bolýar, ýöne bular näme edýärler? Bular 3 manat 50 teňňeden po svoýemu kursu geçirýärler-de onsoň şo puly berýärler. Bankowskiý kursda dediňizmi? Konwertasiýanyň ýokdugyny aýdýar. Konwertasiýa nepravilno edilýär diýjek bolýan. Hawa. Garaň, dawayte wot, daway elementarno alamyzda. Wot bizlerde kakim putýom Türkmenistana wot Rossiýadan ili Tursiýadan kan uzatmaly pul? Kan uzadylady? Çerez posrednik. Pul çerez posre men aýdyp otyryn çerez posrednik это считается hakerskim putýom diýerler. Teper smotrite, Western Union ýok. Hiç kanaka perewodnyý Ýok bizde. Bizde Western Unionyň ol ýitip gidenine bar-a paşli on ýyl boldy. Teper smotrite. Kande bizerde dediler. Bütün türkmen halky Turçada işläp ýüreýänler baradylar. Amangül apanyň ýanyna baradylardan Amangül apa mene 300 dollar Hawa. i bir ýandaýam Türkmenistandaýam biri Amangül apanyň adyndan 300 dollary beredi. Ana ana Buna şey ana şol Ýok, buna hakerski ýok. bolýar-da bankovskiý Ýok, sistema däl-de ol. Bu hakerski emes. Это отмывание денег. Kara para aklama diýdiler. Düşündiňizmi? Это otmywanie Ýok, denig. oňa Awa, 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 şo bolýar-da. Türkmenistandan sen prямым putýom birine kömek Men edipsaň, şo Awa. dollary çykarmaga. Men men Apel. hakerski hakerskim putýom diýenimiň sebäbi ne zakonom porýadka geçirilýär-dä ol. Ýogsa hemme bankymyz gül ýaly işläp duranda şo ýerde posrednikler bolmaly däl ýöne bankdan baryp alyp gaýdybermeli-dä ýesi wsё normalno işleýän bolsa bank sistemasy. Hawa. Hawa. Ýa ýalanmy? Agam seret bir sorag barda saňa şu wagt Türkmenistan nämäň hasabyna Ekonomika nämäň hasabyna dolandyrylýar? Ine, dollar nähili ýol bilen gelýär Türkmenistana, meselem? Türkmenistanda şu wagt önüm-ä öndürilenok. Halkyň işçi güýji ýurt daşynda. Hemmesi türkde, Russiýada, onda-munda. Önüm öndürilenok. Diýmek, ýurduň ýurt bir zat edip dolandyrylmaly, dogry dälmi? Pul gelmeli ýurduň içine. Nämäň hasabyna gelýär? Özüň aýdyp otyrsyň-a, Abdylla halkyň deň ýarysy daşary ýurtda diýip. Ana şolaň hasabyna näme bolsun? Ýok, indi ol seret ol halk şon ýaly, halk öz-özüni dolandyryp otyr. Ýöne hökümet öz-özüni näme bilen dolandyrýar? Indi o ýerde işlemeýän bar, Türkmenistan, türk her her kimiň garyndaşy türkde däl-de ýöne. Ýöne bir zadyň hasabyna. Ýalňyşma, uje her kimiňki. Her kimiň garyndaşy Turkiýada. Uje 2024-nji ýylda bir semýadan bir bir adam obязательно Turkiýada ili Rossiýada düşündiňmi? Uje başga hili bolany ýok. Потому что gün görüp bolany ýok. Seret onda, eger-de halk öz-özüni dolandyrýan bolsa, onda o ýerde seret bir süri bina gurlup dur Aşgabatda. Her ýerde, her ýerde binalar gurlup dur, daže Marda, Ýa şol sentrlerde, merkezlerde gurulýar binalar. Owadan-owadan binalar, onuň munuň gözüni baglamak üçin binalar gurlupdy. Olar nämäň hasabyna gurulýar? Bolýar, men saňa bir zat aýdyp bereýin. Hä. Aýdyp bereýinmi? Hawa. Gepe başlamazymdan öň bir türkmeniň bir gowy kinosy bardyr, Aýgytlädim diýip. Aha. Şeýlemi? Hawa, hawa. Şonda şonda Aşyry türmä basýarlar-da, Aşyr türmeden çykýar welin, o köwüş çüýleýän ýaşulyň ýanyna baranda, näme, Aşyr ol, Aşyr, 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 100% Aşyr, meň ýanymda şu wagt öýdäkini dawa etjek bolýar. Aşyr kino gowy ýadyma düşýär. Ýaşuly diýýär, häkim, häkimiýet kimiň elinde diýýär. Onda-da aýdýar, o ýaşuly köwüş çeýläp oturan ýaşulam aýdýar, Aý, biz-ä bilemizok oglum, bu gapdaldan Eziz han, bu gapdaldan sowet häkimiýeti. Näme Eziz han, näme geldim bärik diýýär muny. Aý, Eziz han barada gürrüň gidýän bolsa gelendir-dä diýýär. Indi meň aýtjak bolýan zadym, Önüm öndürilenok diýjek däl. Önüm içinde bar, öndürýär. Ýöne olaram nähili önüm öndürilýär? Ol bulan kaçestwasyna zadyna hiline seredýän nemeler ýok. Baram bolsa ýa göz ýumýarlar. Hawa, köp halatlar şu aý indi şundan bir alaýyn gowy zat diýeňde-de şolardan hem erbet zatlar çykýar. Ol men durmuşda görüp ýören zadym-da, ol ýalan zat däl-de. Hä. Ýöne men ýaňy aýtdym-a, türkmen halky indi türkmençe näme diýilýär? My ne žiwýom, my prosto wyžiwaýem diýýär-ä. Halk Halk prosta wyžiwaý diýdi hawa. Esasanam bu daýhanlara degişli. Sebäp bar daýhanlar üýtgeşik girdeji alanoklar. Üýtgeşik girdeji almaýanyň sebäbi. pagtaň bahasy galdy. Aý bolýa galdy pagtaň bahasy. Ýöne pagtaň bahasy bilen şoňa berilýän döküniň bahasam 2 3 esse, 4 esse galdy-da. Nätdiňaý? Bä. Hakyky näme dökünler galanok diýip eşitdim. Tonna 25 bolupdyr-da, pagtaň tonnasy 25 million bolupdyr. Dogry dämi? Pagtaň kilesi 5 manat. Hawa, hawa, kilesi 5. Hawa. Hawa. Kim gyssanyp ýigdirýän 3 manatdan ýigdir, näme şeýle ýigdirýän 3 manatdan ýigdirýär, 4 manatdan ýigdirip berenem bar. O ulurak hojalyklar, ol daýhan hojalyklar diýilýän gektarlary kän ýerler olar gowrakdan hem töleýär. Hawa. Seret, agam şol 5 manat diýýän 25 müň manat dälmi? 25 müň manat. 5 manat. We hawa indi şol häzirki türkmen manadyna 5 manat, köne pullaram 25 müň manat-da. Hawa, hawa, hawa. Pagtaň wagty şol. Hawa. Şol pagtaň wagty 2 manat. Buyurun, buyurun. Bize biraz mas tiyanki Abdullah'ın sorağından başka yere gittik. Men bir şu, şu soraga bir jogap berjekdim soň bildigimden. Siz aýdyp boluň, Apex, ondan soň men тоже прокомментирую. Buyurun. Bolýa. Sözümi bölmezlige söz berýäňizmi? Buyurun. Bolýa. Hawa. Şoň üçin hem bar häzir häzir indi pagta maşyn pagta maşyn häzir pagtaň agyryna pagta maşyn salmalylar. Hawa. El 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 güýjüne köp harajat gidýär-de, ony el bilen ýygdyrsaň puly köp bolýar-da. Kyn, kyn. Ýöne pagta maşynyňkam arzan däl, sebäbi bar-a, öňler öň soýuz döwründe pagta maşyn ýyganda tonna töleýärdiler. Indi indi gektaryna töleýärler. Indi bir gektar, bir gektara 5 million. Şoň üçinden 300 kilo pagta çyksyn, 500 kilo pagta çyksyn, sen 5 milliony beräýmeli. Nätdiň-ä? Waý, görýäňmi bular, bular hitri hereket edýärler, baý, baý bu. Ondan hiç kim pagta maşynyna pagtasyny ýygdyrasy gelenokda sebäp gözi ýetip durda şol bir gektaryň içinden awa 3-4 tonna pagta çykmajagyny bilýärdi. Hawa. Olar ol alty keşden gidýärler häzir şeýle gidip bir üç sapar gidip gelýärler uje bir bir gektaryň ýok uje uje sen 5 million beräýmeli. Ondan olar ele ýygdyranyny gowy görýärdi. Hawa. Hökümet şondan namart bular ýaly ýerik gelende. Hawa, ele ýygdyrsaňam gymmat düşer. Ýo, ele ýygsaň, ele ýygsaň bar-a, ele ýygdyrsaň sen näçe kilo ýygsaň şoň puluny berýäň. Hawa. Hawa, o ýerde hawa, meselem häzir bir gektaryň içinden aýdaly häzir 500 kilo pagta çykdy diýeli. Sen şol 500 kiloňy ýygsalar 500 kiloň meselem näçe 3 manatdan 4 manatdan töleýän bolsaň şony töleýäň. Ýygan pagtany töleýäň-de. Hawa. Hawa, olar olar pagta maşynynda ýygsa, pagta maşynynda ýygsa 200 kilo çyksyn, 150 kilo çyksyn, 500 kilo çyksyn tapawut ýok. Bir gektara girip çykdylar 5 million. 1000 manadyň beräýmeli. Dogry. Hany bärde spravedlivost. Hawa. Şoň üçinem zyňlan zyňlan kesek daýhana dege, başga hiç kime degenok. Hawa. Indi boldy ola bu gaty gowy aýtdyňyz ony agam. Sag boluň. Eme indi ekonomika gelsek täzeden. Ekonomikany nädip nähili dolandyrýarlar? Indi ýaňy aşakdan 3-4 sanysy ýazdy-da, gaz bilen diýip, tebigy gaz. Tebigy gaz satyp hökümet Aşgabatda, onsoň welaýatyň merkezlerinde owadan-owadan binalar gurýar. Ýöne şol gazy satyp halka welin berenok. Halkyň aýlyklaryny göterenok. Bolýa onda bir zat aýdyp bereýin. Hä. Men obada ýaşaýan. Hä. Köçäme asfalt diýip aýdybiljek däl. Çagyl dökülen. O çagylam hökümet dökenok, biziň özümiz dökdük. Ola bir. Hawa. Paka Aşgabat bilen Arkadag şäheri galýança bar-a 32-nji ýyla çenli diýilýär. 32-nji ýyla çenlem Abdyllajan bärden-ä 5 ýyl bar, aňyrdanam ýene 7 ýyl bar. Men ýedi, ýedi ýyldan, ýedi ýyldan bärde bar-a, meň köçäm bar-a, asfalt görmejegini bar-a, ýüzäde 200 prosent bilýän. Hawa. Şona 100% däl 200% bilýän men şony. Hawa. Men köçäm düzelmez. Hawa. E, bolýar bol Ahalyňky ýaly, ýaňky Ahalyň töweregindäki ýaly. Käwagt baryp gaýdýas, menem bir günde günaşa aşagada gidip duran däl, ýöne görýäs-de barsak bol, ýöne görýäs welin, olaň köçesi bilen bar-a, Hiç zat deňär ýalylar. Olarda maşyny bir hepde, iki hepdeläp ýuwmasaňam bolýar. Bizde günde ýuwmaly maşyny. Sebäp tozan-da. Ha, ol tozanlygam hiç. Maşynyň Hadowoý diýilýän zatlar-a bar-a ol başga ýurtlarda ol Ahalla bolmagy ahmal ol üç-dört ýyldan bir sapar. Ýo bize alty aýdan seretdirmesek bolanok şakyrdap ýatýar. Hawa, onçasynam ynanmaýan bolsalar gelip etdäni diňe Mary welaýat ýa Lebap welaýat däl, şo Lebap, Mary welaýatlary Daşoguzyň içine-de barsynlar-da bar-a, otdalýonnyý, orslar aýdýar, otdalýonnyý regiony diýýär-ä. Şoňa baryp etdän içine girip bir görsünler, hä, näme bolup geçýänini, ýurduň içinde nähili näme bar. Ol ýöne Aşgabatda hemme zat gowy diýeniň bilen hemme zat gowy bolanok ol. Hawa. Hawa ol Mara, Mara ýa Lebaba baryp, Lebabyň, Maryň gowy köçelerini görkezeniň bilen ýurt düzelenok-a. Esasy düzetjek bolsaň regionlara gitmeli. Daşraklara, içkilere. Içkiräk etraplara baryp görmeli. Şolaň ýagdaýy nähili? Hiç regiona gitmek gerekmedi. Aşgabadyň içinde iki zat bar. Biri turistlere görkeziljek zat bar. Ýerler, düşündiňizmi? Soň Aşgabadyň Aşgabadyň içinde uzaga gitmäge gerek ýok. Aşgabadyň tam bidalagalaryň ýaşadyran ýerine barasyz, Ya Aşgabat käteli gitdi ýat diýipdi. Dört etaşkalar bar. Düşündiňizmi? Ine bir ýana barasyz. Ine de gerçeği göresiz, dogryny göresiz. Ýamalary göresiz memleketde. Hawa. Aşgabadyň halky hem kan ýyglap ýöreýän. Maşynyny daşarda goýup bilmese, kir ýazy bilmese, düşünesizmi? Köçede bilmese. Öý alyp bilmän gezip ýörler. Köçeler bar bularda. Düşünäsizmi? O tualete gitjek bolsalar Düşünýän Alişer. I şunaka şunaka e, regionlara gitmelidir. Region gerekmidi Aşgabadyň özüniň içi problema o. O Aş Aşgabatdan bir adım atdyň wsё katastrofa. Kuşku ka, e, kuşku tutma kaka bir yan tarafa öt Balkan Balkanda suw ýok bile. Ma, Mar Mar Marynyň içini görüňler o. Bu всего лишь ikiden üçde tsentralnyý köçe bar. Normalny asfalt asfalt asfalty bar. Kalany wsё. On kak butu bar bu. Köçe bar. Köçe ýok. Çarjowy aýdybam oturmaýyn. Çarjowda 40 43-nji ýylda kurulan jaýlar bar. 50-60-njy ýylda kurulan jaýlar tualet bilen bar. Obşi tualet su ben söýmeýin. Obşi tualet bilesiňmi? Dworyň o dörtde dom. Bilem. Obşi obşi tualet goýlan uza boýuna tamammy i oturyp siz öýüňize geçiresmen içiňiz agyryp syçasyňyz gelse kyş aýy bolsa şona çykyp syçy gelmeli geçiresler meni bara düşünes bokuňam katady bu ýa götüňem süpür bil düşüniňiz Tam bile lübi žaluy ýewo bile Arkadaga şo şol zat bile başga zat demeýin men. Ine ine şu ýerde Hursant Mätkerimow gelipdä. Hursant Mätkerimow. Neme-de? Gowymy ýagdaýyň? Aha. Başga sen sinany. Agam. Salam inim oňatmy? Hmm. Hursant, sen indi gürrüň bersene bize bir umuman Ýok, biziň men, men temamyz bar-a, seret, men Bitaraplyk. Türkmenistan hakynda gürlejek däl. Men bir soragym bar. Alişere däl, Alişer gürlemedi, sen gürlediň Abdylla. Mundan bilemok, düýnmi ýogsam öňki üç gün öňje meň bilýänim TikTokda neme etipsiň, ýagny Suriýa Başar Asad ýykyldy, kaka butdy. Bizem şolar ýaly etmeli, 2011-de ýykylmalydy. Diktatur falan salan indi eýlen belendik ýani bizem Türkmenistanyň halk kalbyk şolar ýaly etmeli diýen ýaly etip gürläpsiň-de. Dogrymy? Hawa. Şolar ýaly etmeli Türkmenistanam ýani. Seň diýýäniňçe. Ýok, indi o ýerde men Türkmenistan şolar ýaly bolmaly ýani. Suriýa eger gerek bolsa etmeli. Asad diktator diýen ýaly Serdar Berdimuhamedow diktator eýleň beýleň diýip Türkmenistan şu etmelimi ýa? Sen şöyle gürledin mi? Şöyle düşündim men. Ýok, seret e, Serdar Berdimuhamedow diktator dälmi? Ne? Ýok, şolar ýaly etmelimi? Çünki şolar gürlediň ha. Ýok, Şolar etmeli etmeli Ne meselem Berdimuhamedowlar e, Ýok. Diktator falan däl. Türkmenistanam Suriýa ýaly Başar Asad diktator diýen ýaly Serdar Berdimuhamedowam diktator tagtdan ýykmaly, şu etmeli, bu etmeli, etmelimi etmeli dälmi şolar ýaly Suriýa ýaly. Jogap berin-de öke. Izniň barmy Murat? Sen sen aýtmadyň-da. Bu soragy sen aýtmadyň-da. Abdulla aýtdy. Sen maňa jogap ber. Bolýa. Seret, haçan halk aýaga galmaly? Haçan? Ýok, soragym, soragy men saňa berdim-de. Sen maňa sorag berýäň. Abdul, ber bir sekund. Hursant. Pažalsta. Bolýar Alişer sen gürle. Boljak zat şu, wnimatilno eşit meni. Çünki bularyň alyp baryp oturan syýasaty hiç e, Asadlardan, e, Asadlardan tapawudy ýok. E, sistemasy. Потому что türkmen тоже ogluny Başar Asady getirdi, koýdy, ölenden soň u geldi, oturdy trona, düşündiňmi? I birinji eden işi halk nedowolstwiýasyny bildirende primoý hawa awtomat bilen hemmesini ýatyrdy. Düşündiňmi? A halk näme üçin çykdy? Halk näme üçin köçelere döküldi? Потому что halk nedowolny karny açdy. Teper men saňa srawneniýany getirip beremen. Şu günki kim çykdy Suriýa halkymy? Hawa Siriýa halky çykdy. Siriýa prosto naprosto o boýewoý puşkalar bilen hemmesini atyp öldürdiler. I şondan ine şu on 12 ýylky 11 ýylky uruş graždan Teper smotri, sravni, daway sravnim. Bu ogluny getirdi. Halk halk ýarym açdy. Hazir tamamen aç boldy. Plus üstüne plusowada bu aýralyk beçelerini görübilen ýoklar. Plusowada to što bütün dünýäniň dört tarabynda bizeriň türkmen halky ne to što ne uwažaýa da Bilseň, üstümizden gül otypdylar. Ýene plýusowadat, bu bizeriň pulumyza, halkyň puluna, bilet Arkadag şäher gurup oturan. Haçanda bizeriň Mary, Çarjow, Balkan, Taşauz aç oturypdy. Hiç kanaka prosto aç naker düşünesem işsizlikden hemme kaçyp oturan. I ýene plýusowadat, to što bizeriň adamlar migrasionnyda ýatypdylar, hemmesi kaşjak. Sen pikiriňçe bu halk bir ýereçe çydydy. Ýarylmydymy? Hä? Çık. Sen senin diýýän Suriýa ýaly bolmaly ýa. Dogrymy? Bular özi ede oturyp otyrlar. Ýok, bolmaly bolmaly dälmi? Suriýa ýaly bolmaly bolmaly dälmi? Bu Suriýa ýaly bolmana mejbur edip otyrlar. Özleri ede oturtdylar. Düşündiňmi? Şoňa talkat ede oturan halky. Düşündiňmi? Indi halkam, indi halkam Suriýa çykmaly çykmaly dälmi? Men saňa aýdyn. Bizler storonnik того, чтобы, bilesenmi, lýuboý miting mirny bolsun. Düşündiňmi? Mirny miting bolsun. Bizler za, bizler protiv oružiýa. Düşündiň? I şo üçin halk bilen ene şunaka dialoglarda problema, glubinnyý halkyň glubinnyý problemalaryny bizler obsuždat edemiz, düşündiňmi? I sen maňa gara, sen sen wot sen tupoý ili blet pritworýaýşsya. Saňa obýasnýaýu. Saňa prýamo aýdyp oturman. To halk Hakykat etmän gürle-de. Çykady. Sen maňa aýt. Awtomat bilen atyp öldüremi Serdar Berdimuhamedow halky? Ili že prosto halk git diýende gidemi? Düşünmedim näme diýdiň? Halk köçä çykanda atyp ýaňky öz hakkyny talap edip oturan halky, köçä dökülen halky ilem postundan gidemi? Indi seret beýle-de, seret Gazagystanadam öle neme boldy. O mundan 2 ýyl öňje Gazagystanadam adamlar köçä çykyp miting etdiler. Başda gaz üçin etdiler. Iň başda mundan 2 ýyl öňje. Men habarlary gowy diňleýän-de. 2 ýyl önje Gazagystanyň halky gaz gymmatlap gitdi. Özümiziň gazymyz eýlem beýlem diýip mitinge çykdy. Başda normaldy. Soň ertesi gün näme boldy? Adamlar beter adam maşynlary ýykmaga başlady. Dükanlar nemeleriň aýnalary daş zyňyp, maşynlary ýakyp, pakryşkalary ýakyp, çetmäne başlady. Ondan soň näme boldy? Ondan soň indi näme boldy? Gazyny düşürdi. Kasym Jomart Tokaýew gazy öň nemesine düşürdi. Onuň ýok gazy nemäniň bahasy ýokary götermegi sebäbi hususy neme bar eken Gazagystanda? Şol göteripdir. O hususy onuň üçin özüniň elinde. Döwletiňki däl. Ony aşağı indi düşürdi, bolupdyr. Öňki bahasyna geldi. Ýöne köçä çykan adamlar näme diýdi? Indi ýok, biz närazy däl. Kasym Jomart Tokaýew gitsin. Diktator. Ýalan. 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 Men özüm plakatlary özüm gördüm. Plakatlary öz gözüm gözüm öz gözüm bilen gördüm. Habar üçin näme derdi. Köçä çykyp Kim, kim öldürdi? Biz hükümete garşy hükümet gitsin diýip köçä çykdylar we milisiýaleri urup, ýemjip, eline awtomat alyp köçä çykdylar. Indi bular ýaly mitingde döwlet özüň döwletini goramasy üçin olara garşy çykmalymy çykmaly dälmi? Şolar ýaly miting bolsa. Ýarag alyp, silah alyp. Bir sekund. Значит, e, bu Rossiýany Rossiýadan soldatlar gelmeli, значит, men dogrymy düşündim seniň aýdyp oturanyňa? Russiýadan geldi, Russiýadan geldi. Russiýadan soldatlar geldi. Bilen Russiýadan geldi. Bir sekund. ODKB-niň soldatlary geldiler dany. Bütün e, protestantlaryň hemmesini atyp atardylar. Düşündiňmi? Düşündiň? Video materiallar bar, rasledowaniýalar bar. Kasym Jomart aka gürledi, Seret halkym diýdi, Gazagystan halky diýdi. Bular diýdi, terroristler diýdi. Ertir diýdi, bu biz diýdi bulara garşy diýdi. Ertir hiç kim köçä çykmasyn diýdi. Kim köçä çyksa aýyp bizde däl diýdi. Köçä çykan terrorist bolýar diýdi. Biz diýdi olara da gerekli jezasyny berjeris diýdi. Köçä o ýarag ýarag alyp çykanlar bar-a. Şolara garşy diýdi, biz diýdi Dör seret. Çykan bolsam biz özü özümiz neme etmek üçin şolara garşy çykýas diýdi. Hiç kim köçä çykmasyn diýdi. Çykan bolsa şeýdip gürledi. Eger-de ýarag alyp çykan bolsalar, iç savaş çykardy. Düşündiňmi? Kazahstanyň içinde savaş çykardy. Savaş çykmady. Wideolar bar. Öz gözüm bilen gördüm. Maşynda maşynda gelýär, bagažyny açyp, Свои же люди эти. Это были свои же люди, чтобы поставить народ. Maşynda gelip bagažyny adamlary içerisine çykdy. Gepi aly git. Gepi aly gitme derim men sana. Indi Seret, seret, Bir sekund Abdul. Atyp öldürmelimi halky znaçit? Atyp öldüredejekmi sen? Eger-de halk köçäye çyksa. Ýok. Hakyny sora. Hökümetiň goranmaga haky bar diýýär-de. Ýok, Ýok. Hursant, Hursantjan, seret, Ben- biz bar-a halky e, atmalam diýemzok, atalam diýemzok, olaram bizi atsyn diýemzok, ýöne e, biz e, parahatçylykly mitinge çagyrýas, biz mirny putýom. Onsoň e, sen seniň diýýän zatlaň ýerine däl, bu wagt biz at atşalam diýemzok, atalam diýemzok. Şonuň üçin sen Ol ýaly sorag berme. Men ol efirde ol ýaly zatlar diýdim hawa. Siriýada şol ýaly halk aýaga galdy. Halk o on näçe ýyllap, 13 ýyllap şol ýaly diktatory agdarjak bolup agdaryp bilmän gezdiler. Özem ilki başy halk adamlar mirny, parahatçylykly ýollar bilen şol mitingi başladylar ýöne on bäşinji martda başlaýar iýul aýyndada ýatyşman üçin protestleň ýatyşman ýatyşmandygy üçin ana Başar Asad öldüriň halky öldüriň diýip özi görkezme berýär ana şeýdibem diňe bir protestçilerem däl öýünde oturanlaram toý edip oturanlaram sadaka edip oturanlaram öldürýärler. Şonuň ýaly, şonuň üçin hem şol mitingler hasam, hasam adamlaryň, halkyň gaharyny getirdi-de, şonuň ýalak ol ulaly gitdi ol. Şonuň ýaly miting. Haçanda sen parahatçylykly ýollar bilen öz hakyny talap eden adamlara garşy ýarag ulansaň, onda ýaragyň bir tarapy seniň özüňe-de çenelýär-de. Konstitusiýamyzda bar şu zat, düşündiňmi? Mirny protesta prosta ýazykly ak lista gara ruçka kalam bilen ýazylan mirny protest razreşaýtsa bratan düşündiňmi i men şo hakkymy kullanjak ullanjak i men çykyp nedowolstwamy bildirjek düşündiň şoň üçin sen hazir odno s drugim goşup hazir aýtjak bolupsan to şto bu az aýda oturan zat ýa правильно o atyp öldürmäge haky bardy oturan. A, nime munuň ezme, znaçit bu ezi biledi, bizler hakkymyzy talap edebilimiz, öldüribiledi. Şony my aýtjak bolupsan sen? Hursant. Jogap ýok. Jogap ýok. Gazagystanda ODKB atyp öldürdi, düşündiňmi? O mirno protestować edip oturan adamlary. Düşündiň? Eger-de olar Gözüm bilen gördüm diýenlerem bar-a, öz spesialnyý podstawnyý люди, они тоже spesialnyý podstawnyý люди. Seret şu ýerde alýan. Salowmaleýkim watandaşlar. Waleýkim essalam hoş geldiň Baýram aga. Waleýkim salam. Waleýkim essalam. Şu ýerde Aly ýazypdyr. Men ony Wikipediýadan okadym. Aly Wikipediýada ýazyp dur şeý diýip. Ana şol atylan adamlaryň içinde toý edip oturanam, sadak edip oturanam atylan bar. Ana şo derejede şondan halk şeýle aýaklanyp ýara eline ýarag alyp hökümet bilen uruşdyda. Bolmasa häzir atmasaň, öldürmeseň halkam saňa o derejede gaýtawul bermez-ä. Ýok, watandaşlar men bir zat aýdaýyn, ine şu wagt Gürjüstanda miting bolup otyr. Bir hepdeden bäri, on günden bäri çykyp otyrlar adamlar. Söz azatlygy üçin ine adamlar çykyp otyrlar, üstüne suw sepip otyrlar, dubinka bilen urup otyrlar. Ýöne şu söz azatlyk bolmak üçin Russiýanyň aşagyndan çykmak üçin sen po-lýubomu çykýaň, ölümdenem gorkmaýaň, düşünje, düşünýäňmi Hursat? Diňe özüni pikir etme şu wagt, diňe özüni. Sen diňe özüni pikir edýäň, sen şu wagt gowy ýaşap ýörsüň. Ýöne beýleki halk oba ýerlerde gowy ýaşanok agam. Eşidýäňmi, ýegenler görýäňmi TikTokda 100 müň dollar, 100 müň dollar zyňyp otyrlar. O seniň puluň. O seniň puluň. Düşünýäňmi? Ha, ha, ço-to gürlenok Hursant. Sesiň ýapyk Hursant. Dur azir okasyn uýanda gerek soraglar WhatsAppdan gelen ýok. Instruktaž gelenokmy? Instruktaž. Hursant we Hursanta meňzişle meňzedilen adamlara men obraşaýus. Garaňlar, во-первых, ýadyňyzdan çykarmaňlar, halkyň haky bar. Halk bolmasa ne hökmet, ne watan, ne bir baýdak bolady düşündiňizler. I hazir prowokasionny soragda munuň aýdyp oturan zady prýamo aýdyp oturan nagluý to što çyksaňyz atyp öldürer. Podobnogo. Bizleriň hakymyz bar. Da. Это Aý 100%. aýdybersin näme bolsadam baram watandaşlar bir zat aýdaýyn. Ine müň sany 2000 sany adam çykdy Berdimuhamedow hazir milliard milliard dollar e, neme götüň aşagynda milliard mi aňsat berermi aňsat gidermi şo watandaşlar pikir ediň. Bir mil bir topar hazir olar karol olar karol ýaly ýaşap ýörler. Olar hiç hem bermeýär ha bu wezipeni. Hiç hem bermeýär. Aýt aýt Abdylla. Bermeýär, bermeýär. Baýram aga, ine, näme pikiriň bar? Bu ne bu gün biziň bi bitaraplyk baýramçylygymyz, bitaraplyk näme peýdasy bar bize bitaraplygyň? Onsoň bitaraplyk bizi hemme duşmanlardan gorarmy? Şeýle gowy zatmy bitaraplyk? Ine, adamlaryň düşünjesi bar-da, bitaraplyk bizi hemme duşmanlardan goraýar diýýär. Onsoň sen nähili pikir edýäň, Baýram aga? Birinji oçur bizde dur bizde Türkmenistanda daşky daşky neme duşman ýok. Daşky duşman diňe şu Russiýa bar bizde. Russiýa hemişe bize gorkuzýar. Afganlar, talibanlar ine üstüne o zady basarlar. Hemişe şeýle diýip otyrlar bar pul almak üçin. Dawa men esgerleri bärde saklaýyn birazrak. Sen maňa puluny ber, gel men saňa uçebka geçir. Diňe şo pul almak üçin. Bu tarapdanam talibanlaram neme talibanlaram näme peýdalanyp otyrlar-da. Birnäçe maşyn iberip otyr, bugdaý iberip, gaz onam bolýar mesele däl. O türkmenler bar biz kömek edip otyrys. Ýöne baş neutralitet o boş boş zatly. Ine gördükle ine ulakan ýurt näme etjegini edýär ine Kazahstana iberýär esgerleri hiç kim gürläp bilenok dünýäde görýäň. Öldürýär bigünä bir ýarym müň sany kazaklary öldürdiler. Ine Ukraina basdy. Hiç öz prosto nime-de ho men mende ýaderny oružýe bar diýip eden edileni edip otyrda bil görýäň kanuny bilen bir bir topar bigünä 21-nji asyrda gezmeli, iýmeli, tebigaty görmeli bilen bir zat öndürmeli. A bular diňe bu diňe üstüne çozup otyr. O haýsy gadyr zamanyň asyrynda ýaşap ýörler bu rus haramlar bar. A tak bizde indi ne bitaraplyk hiç kömegem edenok a. Indi şu ne bitaraplyk diýä 193 sany döwlet da, ine BMG-de BMG bizi ykrar etdi. 193 sany 93 sany döwlet hem bizi ykrar etdi. Ine şu Türkmenistan bitarap diýip, ondan şol şo döwletler Sözünde durarmy? Ýa bizi gorar, gorarmy şol bitaraplygymyza gol çeken, meselem bir daşardan duşman gelse? Hiç goramaz agamjan, şeýle durmuş boldy häzir. Her kim özüne ine güýçli armiýa bolmaly, güýçli neme bolmaly, tehnika bolmaly, güýçli sal ine görüň Özbekistanda birnäçe million halk bar, iň uly armiýasy bar Özbekistanda. Näme üçin saklap otyr? Özüni goramak üçin saklap otyr. Kazaklaram şeýle. Özüne diňe özüne nadeysa etmeli. O daşa ýurduňky boş ber. Ine meselem Azerbaýjan ine Azerbaýjan Türkiýäniň Türkiýäň bilen goluny çekdi ine birazrak kömek edip otyr Türkiýä NATO sebäbi. Ine bizdenem şeýle bir bilemok Erdogan bilen a okla ýatyp otyr-da ýatyr-da bile. Iki iki ýüzli-da hem Putin bilen hem bir kömek etmeli-da türk milletlere bir edenok-da näme etjek. Dogry. Gursan, sen näme pikir edýäň? Gursan. Bitaraplykmy? Bitaraplyk barada näme pikir edýäň oglum? Bitaraplyk oglum diýme-de, bitaraplyk bir tarapdan gowy, bir tarapdan erbet, meň pikirim. Ýöne onam indi Gurbanguly däl, Serdaram däl, ony ikinji prezidentimiz Saparmyrat Nyýazow belläp geçdi. Indi ömürlik diýip imza atan Saparmyrat Nyýazow. Indi bir tarapdan gowy zat, sebäbi ýaňky 193 sany döwlet bilen imzasy bar, gol çekeni bar, anlaşmasy bar. Sen maňa degme, menem saňa degjek däl diýen. Ýöne bir tarapdan biz dünýä bilen e, açyk baglanyp bilmeýäs. Dünýä bilen açyk baglanyp bilmeýäs. O tarapdan gowy däl. Indi onuň aýby-da Gurbangulyň aýby-da, Serdar Berdimuhamedowyň aýby däl. Mesela ýakynda Gurbanguly Berdimuhamedow geçen ýylymyka, Haçan gelipdi? Edil ýadyma düşenok. Açyk baglanmak diýmek näme diýmek açyk baglanmak diýmek? Açyk baglanmak diýmek, meselem, dünýä syýasatyna garyşmak. Şeýdip düşündiräýin. Indi ýakynda, meselem, Gurbanguly Berdimuhamedow Antalýama gelipdi, geçen ýylmy, ýa geçen ýyl däl, bir ýyl boldumy, bolmadymy bilemok. Şonda Gurbanguly Berdimuha sorag berýär bir žurnalistke, türk gyz. Gurbanguly Berdimuhamedow, hormatly Gurbanguly Berdimuhamedow diýip, türk döwletleriň içinde-de şu wagtdy Türkmenistana doly agza bolup goşulmady diýip. Näme üçin Türkmenistan özi türkleriň iň baş seljuklaryň başy türkmen Türkmenistan türkmen milleti. Näme üçin şona de goşaňzok türk türk döwletleriň içine goşulmadyňyz intägem diýýär-de. Şonda Gurbanguly Berdimuhamedow aýdy, biz diýip Bu diýe biziň diňe de Türkmenistana bagly däl bu zat diýe. Türkmenistana bagly zat däl. Biz diýe bitarap döwlet diýe. Biz öz diňe diýe öz erkimiz bilen diýe biz oňa goşuljak, mundan aýryljak, buňa goşuljak öz hereketimizi edip bilemizok diýe. Çünki biz bitarap döwlet diýe. 193 sany adam neme etdik diýip aňsat däl. Ýöne diýe biz de goşulmasak hem de goşular bilen deň bile diýe hereket edip ýörüs diýe. Edýäris diýe ýagny. Şeýle gürrüň bar. Diýmek, diýmek, Hursam, Hursam, birinji gezek bilýäňmi şol ýygnak geçirilende Türk döwletler birleşigi birleşmek boýunça ýygnak geçirilende şonda Türkmenistan gatnaşjak diýdi, indiki gezek diýdi gatnaşmagymyz mümkin diýdi. Ikinji gezek, ikinji gezekde aý biz bitarap diýip oýnaýar. Näme üçin seň pikiriňçe? Ýok, şonda Özbegistanam, Özbegistanam mesela Gazagystan, Gyrgyzystanam näçenji ýylda 2009-da men gurulan zat. Men toçno ýazyr ýadymda ýok. Ýöne Özbegistanam mesela 2018-de 2009-da mı goşuldy? Ondan bäri Özbegistanam goşulmandyr. Indi Türkmenistanam indi ondan soň goşuldy. E, goşulmady-da, doly azalyp goşulmady, gözegçi döwlet bolup goşuldy. Onuň sebäbem ýaňky ýaly e, bitarap bolany üçin dünýä syýasatyna öz erkine goşulyp çykyp bilenok. Ýok, indi e, bitaraplyk bize nämä goşulmaga rugsat berenok, e, bitaraplyk gana e, nämä goşulmana rugsat berenok. Harby guramalara goşulmana rugsat berenok. Meselem, Türkmenistan SNG goşulýar, Garaşsyz Döwletler Arkalaşygy. Arkalaşyk kömek, hawa, kömek ugrunda. Bu türk teşkilatynyňam, türk guramasynyňam birinji şerti goşulan türk döwletler teşkilatyna goşulan agzalary üçin birinji şert. Tijary, söwda aragatnaşygy etmek. Ondan soň iki-üç sany şerti bar. Şonuň içinde iň soňkusy harby, harby nemesine goşulýar-da. Onsoň ýöne Türkmenistan harby bölümine goşulman, diňe tijaret edip bilýär. Diňe tijaret ýa bolmasa näme üçin goşulmady onsoň? Tagtagam, tagtagam bu goşulmandadan barybir Türkmenistan bilen Türkiýe hazir meniň men bildigim öň hazirem däl, öňden bäri Türkmenistan bilen Türkiýe arasynda tijaret baglanyşy bar barybir. Goşulmanda-da öňden bäri bar. Türkmenistan bilen Türkiýäniň arasyndaky tijari aňlaşma öňden bäri bar. Goşulmanda-da. Indi o ýerde diňe bir Türkiýe däl-de, o ýerde kän Gazagystan, Özbegistan we başga kän başga-da Gyrgyzystan, ol Wengriýa-da bardy ýalňyşmasam şoň içinde bir Ýewropa döwleti. Onsoň neme söwda ulalýar-da. Goşulsa. Dogry ýöne ne bileýin men syýasatçy däl neme däl men ony kanun näme kanun gelçekde bitaraplyk döwründe men o zatlary mesela doly bilmesem ony syýasatçylar bilýär ony men bilemokda ýöne Gurbangulyň aýdan sözünde mesela jan bar o-da dogrudyr ýagny biz bitarap döwlet biz özüň erkimizde dünýä syýasatyna garyşyp bilemizok. Boldy. Neme, indi şol bitaraplyk bolýar. Biz indi bitaraplyk şertlerinde durýas diýeli. Onsoň şo biziň bitaraplygymyzy ykrar eden döwletler şo beren sözlerinde durarmy? Beren sözünde häzir durýar. Ýöne diplomatika näme pozýar? Uruş pozýar. Ýakynda sen Suriýa diýdiň-ä, men Suriýa gaty gowy seredýän-de, Suriýa, Yrak, Awganystan, Libiýa. Ýakynda Türkiýäniň kömegi bilen näme Tahrir Şam diýen grupa destek berip Türkiýe Suriýany weýran etdi, döwletini ýykdy, dogry dälmi? Hawa. Indi şu wagt şu taýda Ysraýylda Gulam tepeligi bar. Gulam tepeligi diýip tepelik bar. O taý normalda Suriýa Suriýa döwletine degişli bolan öň, ýöne Ysraýyl ele alçyra ele geçiren. Indi döwlet ýykyldy. Suriýa döwlet ýykylandan soň ýa 3 gün öňjemi Ysraýyl Gulam ýaňky tepeliginden bu tarapa geçdi, Şam tarapa geçdi. Ondan öňce anlaşma bar eken öz arasynda Ysraýyl bilen Suriýa arasynda sen Gulam tepeligine bärsine geçme. Menem aňyrsyna geçmäýin diýen anlaşma bar. Golanskiý anlaşmasy bar. Indi Suriýa döwlet ýykylandan soň Gulam tepelikden bärsine geçdi. Suriýa tarapyna öz topragyny ýene-de giňişletmek üçin. Indi belki şolar ýaly bolmagy mümkin. Ýagny diplomatika näme bolýar, uruş bolýar. Agam seret men saňa bir zat aýdaýyn. Bir bir welaýat kurdlar bar, bir welaýat türkler bar, bir welaýatlar araplar bar, aliýitler. E sesin türkmen ol sesini öçür ýaňlanýar. Seret şu ýaňky gelen arap Juliani özem Amerikada okap medisinskiý uniwersitet taşlap giden. Şol bir wagtlary Al Kaida bar-a, terrorist gruppa Al Kaida. Şo bilen bileti bilýäňmi? Şoňa 100 million dollar Amerika Juliani şony tutmak üçin 100 million dollar diledi, sanksiýadam goýdy. Indi diňle. Indi bu Juliani geldi ýa näme diýýä? Men ondan aýryldym, men indi demokratiýa boýunça gitjek, men o terrorist islam boýunça gitjek däl, hemme kurtlar, türkmenler, özbekler bilen wezipeni bererin, paýlaşaryn, nemeni kak hökümedi paýlaşaryn, hemme azatlyk ederin diýdi. Amerika diýdi, Türkiýedem diýdi. Düşünýäňmi? Indi diňle, düýn Amerika, Ýewropa hemme zatlary, sanksiýalary ondan aýryldy. Hany göster, gös, gözeli, göstereli diýdi, hany göreli sen näme seniň herekediň nähili. Ýöne şu arada düýn öten gün žurnaliste jogap berdi sen gür diňleýän bolsaň. O taýda diledi men Iran bilen Hezbollah bilen duşman diýdi düşünýäňmi? Men duşman men olary halamok diýdi. Seret ýöne Russiýa boýunça Aleppo tekizläp etdi bir topar çagalara boýunça diýdi. Bir topar zatlary öldürdir Suriýa. Russiýada bir gram sözüni aýtmady düşünýäňmi? Oňa näme häzir ikinji adam ministr Öňki Başar Asad bilen işleýän ministr ýenedem şony wezipe aldy düşünýäňmi? A öňki ministr işleýän olar aragatnaşy barda Russiýa bilen. Hazir Russiýanyň içi FSB-şnikler o zatlar bir topar o ýerde Russiýa şony kowanoklar düşünýäňmi? Waýenny bazalarda bir iki sany waýenny baza boşatdylar ýöne ulakan zat bazada otyrlar şo ruslar. Esasy ruslara ýok etmeli düşünýäňmi? Indi şonuň üçin Izrail bilen Amerika düýn hemme zatlary bombalady. Ynanmady, düşünýä, ynananokda. Skladlary, ýarag zatlary bar-a, Suriýadaky düýn görseň sen. Izrail bilen Amerika tutuş tekizledi hemme zatlary. Hany göreli indi näme bolýar. Bitte soragym bar. Aleýkum salam. Alişer normalmy? Abdulla. Türkmenoğlu, spasibo. Bitte Hursant soragym bar. Bu şo soragym ben eşidip alayyn-da. Gepiňi böldüm, gepiňi böldüm derdiň bölsün. Ee, senden önce şu Hursanda men bir sorag bersem bolarmy? Ber, ber. Sizler meni tanamyýsizler, men birinji sapar sizleriň efire girip oturman. Men sizlerden emes. Amma şu Hursanda bir soragym bardy. Ber. Hursand. Aha. Salam aleyküm. Waleýkim salam, gowmy? Ýagşy Hudaýa şükür, sizler näme gowmy? Ýagşy. Hursand. Sen häzir aýtdyň-da Israil Suriýa girip otyr diýip. Ertir bir gün, ertir bir gün Iranyň, Talibanyň, Türkmenistanyň granisasyna öt ýaryp girmejegine kim garanti beredi? Dur, dur, Türkmenogly. Ine şu soragy men sformulirowat edeyim. Imini menem şuny berjek. Kara Hursand. Hazır Daway aýdaly Izrail rasşirasiýada oturanda hazir Siriýa wsýo wot Siriýany böldüler neçem bir bölek boldy. Indiki Irana edediler. Indiki bombalanmalar Iran bolady. 2025-iň gürrüňine de utman. Türkmenistan taýynmy? Ilýam wot sen kak ty widiş etu kartinu? Türkmenistan şu arada nime bolady? Özüni kanda alyp barady? Soragmy? Sen soragyňy düşünmedim tam olarak Afganistan Taliban bilen dur Taliban bilen İran bize söweş aça diýen Ýok. Söweş açmady. Amma bombalanmaga başlasa Siriýa 7 million adam geldi. Pişkom elini koluny sallaýa sallaýa geldi. Irandan Türkmenistana mı? Siriýadan Türkiýä geldi. Türkmenistan e, Irany bombala başlasa Türkmenistan nime bolady? Kanda özüni alyp barady? Ýok, neme Ýok, garyşyka garyşmaýar. Garyşmady, amma migrantlar migrant tutma. Ur söweşden kaçanlar gelse nimşeledi. Myhmançylar almaly, myhmançylar alamys. Evet, Gurbanguly, Gurbanguly Taliban geldi, Taliban. Taliban gelende döwletde e, öňki Afganistan döwletini ýykyp Taliban ýerleşdi. Taliban. O Niýazow, Niýaz o döwürde Niýazow bardy. Am, Niýazow başlyk. Soňkyny aýt. Soňkyny aýt, soňkyny Amerika çykypda. Awa, şony. Taliban geldi. Şonda Taliban indi intäk täze neme puly ýok, býujeti ýok. Halk indi öňki öňki prezident näçe milliard dollary alyp gitdi Saudi Arabystana. Öňki Afganistanyň öňki pullaryna muzlat goýdy Amerika. Öňki özüniň Afganistanyň býujetini muzlat goýdy. Indi býujet ýok. Afganistanyň içinde kynçylyk, iş ýok, neme ýok. Germaniýa Özbekistanyň içinden näçe müň sany Afganistany aldy, Kanada näçe müň sany Afganistany aldy iş etmek üçin. Şonda Gurbagynyň gepi bar-da, bizde indi köp köp habarlarda indi Türkiýe bolsun, Ýewropa habarlary, Russiýa bolsun Afganistana kömek etmeli, Afganistan milletini ýandaky döwletler kabul etsin, eýle bilen diýen neme çykdy. Afganistanyň halkyny ýandaky goňşy döwletler kabul etsin. Olara çörek ekmek bersin diýip. Şonda Gurbanguly aýtdy, Gurbangulyň sözi bar şonda Afganistanyň halkyna diýdi, Türkmenistana getirip olara kömek berenden peýda ýok. Biz Afganistanyň özüne halk kömek etmeli. Afganistanyň döwletiniň özüne kömek etmeli. Şonda özi özi bilen özi gowulaşyp gitsin. Şolar ýaly bir gürrüň bar Gurbanguly Berdimuhamedowyň. Alişer, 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 bir minut Hursand brat. Ee, Hursand. Aha. Hursand. Ýa, eşitdim. Türkmeniň Türkmenden başga dosty barmy? Bar. Ýok, ýalňyşasaň. Salam Gara, men aleyküm. sana bir zat aýdayım. Abdullah Waleýkim assalam. Bir zat aýdayım. Salam. Aleyküm salam. Bizleriň, bizleriň mana e, ýaragly güýçlerimiz, bizleriň ýaragly güýçlerimiz. Ýaragly güýçler. Orta, Orta Aziýada e, üçünji mi dördünji ýerde durupda. Amma boýowy podgotowkada Gyrgyzystandan soň durupda. Oňa näme diýjek? Bizlerde Mümkin. boýowy podgotowka hiç ýok. Ertir bir gün bir zat bolan wagty men ýaňky birinji sorama geleýin. Grensany ötüp gir, näme ýaryp girmejegine kim garantiýa beredi? Ýaryp girmejegine kim garantiýa berýär? Saparmyrat Nyýazowyň bir nemesi bar-da. Men kiçikken Ruhnamada barmyka, men ýadymda ýok. Ýöne meniň mugallymym aýdypdy. Saparmyrat Nyýazowyň sözüne bize daşardan hiç kim Türkmenistana girip bilmeýär, uruş açyp bilmeýär. Ýöne biziň nemämiz içimiz, içimizi goramaly Türkmenistanyň öz territoriýasy içini goramaly. Hursat, Garap Birleşmiş Milletler bir tarap döwlet däl Biz Türkmenistanyň öz içinde agzybir bolsak, agzybir bolup bir-birimize garşy bolmasak, bir-birimize neme etme ýaňky ýaly söweş açmasak, meýdandan hiç kim gelmeýär. Ýok, tamam. Bir taraplyk bar. Bize bir tarap döwlet de, tamam mı? Ama ertir bir zat bolan wagtda şu bir tarap döwletler hiç haýsy da gelmedi. Men sana şuny garanti beremen. Gelede, bizleriň baýlyklarymyz üçin gelede, baýlygymyz üçin gelede. Hawa, dogry. Seniň döwletler hiç biri gelmedi. No şu günki şu günki güne garaýsaň, dawa kartinany alsaň-a neçe million adam içerde bar Türkmenistanyň içinde. Neçe adam, neçe million bar. Neçe million şu gün gürbetde. Hä? Soň nime taýyn? Gurbetde diýen Alyşir, neme-de, her kim indi gowy ýaşamak isleýär-de. Gowy ýaşamagyň soňy ýok. Ýok. Watandaşlar, siz geopolitikany düşüniň. Bizde Türkmenistanda iň ulakan inwestisiýa eden Hytaý. Hytaýyň prezidenti ministr ministr zat woýennyň zat ministr geldi arada 2022-nji ýylda. Şu Ukrainada uruş başlady. Ol näme diýdi? Men size jogap berýän diýdi. Men sizi goraryn diýdi. Arkaýyn boluň. Gazagystanda, Rossiýada, Gazagystanda bir ýarym müň adamlary öldürdi ruslar. Bir zwanok etdi Sin Szinpin. Göni aýyr seniň. Bir hepdäniň içinde hemme zatlar tanklar gitdi yzyna gitdi Russiýa. Biz Hytaýyň aşagynda düşüniň şony we Russiýanyň aşagynda. Ha haçan Russiýa dagar ine şo döwürde pikirlemeli. Şo şo döwürde Berdimuhamedowlar gorkar. Şo döwürde gaçma baş pikirle alada eder nire gaçma. Ine Başar Asad nire gaçdy? Näme üçin 2024-nji ýylda şo zat başlady Suriýadaky? Pikir ediň. Sebäbi Russiýanyň esgerleri uje wsýo, ýok gutardy. Ýaraglary gutardy. Düşünýäňmi? Gorama Başar Asad baş gorama adam ýok. Ine bizdedem şeýle watandaşlar. Türkmenistanda haçan Putin gider, ine şo döwürde biziň Berdimuhamedow gorkar. Hany aýdyň indi öz pikirleriňizi. Men şuny aýdyp öteýin şu ýerde. Mana Bitaraplyga bagyşlap näçe adamy komissiýa düşürdiler. Geçen ýyl meniň kakam ýogaldy. I ýogalanda ölümine-de biri sebäp boldy-da. Salam hoş geldiň. Şony şony pul bilen huliganstwadan gamadylar. Üç ýyl srok berdiler. Üç ýylam ýatsa ýok şu adam bir ýylam ýat üç ýyl däl e, tam bir ýylam ýatsa ýok da on aý minäm ýatyp çykdy. Bize Başyň ada, adalet nirde indi Hursant? Ha? Dur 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 şeýle dur. Hursant ene gara. Men saňa ene primeri getiremen. Ene şu e, türkmen ogly tek müňlerce adam bar. Haksyzlyga uğran adamlar bar, düşündiňmi? Aç adamlar bar. Sen iç savaş, içden bir zat kalkmaz, içden bir zat bolmasa, içden bir zat etjek bol oturan bu Berdimuhamedowlar düşünüyorsan, şu durşuna, şu şu boluşuna alyp gitse, içden bir zat çykady. Düşündiň? Ya haksyzlyk, haksyzlyk diýen korrupsiýa bar Türkmenistanda, oňa goşulýan korrupsiýa bar. Men ýa ýok diýjek däl, korrupsiýa bar. Şu adam haksyzlyk, haksyzlyk diýeniň, ýani özünden özi baryp köçede bir gezip ýören bolsaň, soň tutup alyp urup ýemjep milisahana hiç kim götürenok. Meniň özümem Türkmen men meniň özüm, meniň özüm milisahana düşüp gördüm. Düşmedim de toýa toýa bardyk, ýanymdaky dostum hiç ýadyma çykmaýar şu waka. Toýa bardyk, toý toýa näme? Toýdan bir gün öň dost oglan ýygypdyk, ýanymdaky men içmeýän, Allaha şükür. Iki sany dostum arak içdiler, neme etdiler. Ondan çykdyk, öýüne gitdik, arak içdiler. Şimdi ýanymdaky dostum piýan, içgili. O wagtda da köçede saat 11-den soň köçä çykmak gadagan. Içgili, içgili gezmek ondan beter gadagandy şo wagtlary. Tutuldy, näme tutuldyk? Ikimiz de tutuldyk. Gitdik polisiýa bölümine. Bize barlag geçirdi. Içgilimi içgili dälmi? Näçe paýza içgili? Ýanymdaky içgili o belli, belli de. Aýak ýörüşinden hem belli. Menem näme etdi? Içgili däl. Sorag ideg etdi. Sen içdiňmi, içmediňmi? Ýok, içemok diýdim. Gowja gürleşdi polisiýa meň bilen. Bopdur diýdi, bagyşla diýdi bizi sen bärik getirem üçin maňa diýdi, rapor ýazyp ber maňa. Seret, rapor ýazyp ber diýdi. Bopdur diýdi, rapor ýazyp berdi. Men şolara şola palanjy ýyly, palanjy falan sagatda meni içgili maka diýip, içgili näme diýip ýazyp, içgili içgili diýip tutdular, ýöne içgili bolup çykmadym. Polisiýa bölümine hiç bir şikaýatym ýok, hasap edip beren şolara şolar ýaly. Hursant, Alişer. Şu wagtynda seret, Alişer, şu wagtynda, şu wagtynda bir çaga geldi. Alişer, seret. Şo wagtynda ýa gepimi bölmän duruň-da. Şo wagtynda bir çaga geldi. Näçe ýaşka? 9 ýa 10 ýaş kiçik çaga geldi. Ylgap geldi polisiýa bölümine. Dem alyp bolanda has hasallapdy ylgap geleni belli bolupdy. Näme boldy oglum, näme boldy çaga diýdi. Diýdi, agam diýdi, dädem diýdi, hazir diýdi, içgili diýdi, ejemi öldürjek bolupdy urup diýdi. Kömek ediň diýip geldi. Kömek ediň diýdi. Nirede ýaşaýaň? Şular şular köçede. Razdan telefon etdi. Şu köçedäki näme? Tiz gelin polisiýa bölümine tiz gelin çaga bar diýdi. Şolara şolara al diýdi. Eý bir men çykynça iki minutdan bolmady. Geldi ýaňky ýerden 69 geldi ýaňky çagyrmy öýüne gitdi. Sen standartlar Şo wagtynda men polisiýa bölüminiň şo wagtdan men polisiýany halamokdym. Men şo wakadan soň polisiýa bölüminiň barlygyna men gondum, begendim men şo wagtynda. Meni eşitseňe Hursat. Ha. Alşir. Ýalňyş. Ikinjiden, adamyň atasyny öldüripdiler. Ony bilen Ine paçanyň ata atamy öldürdiler diýdi, adalat tapyp bilemok diýdi. Muny za huliganstwo basyp bir ýyldan soň çykarypdylar. Adalat satylady, satyn alynady. Düşünipsiňmi? Men korrupsiýa, men korrupsiýa, men korrupsiýa, men korrupsiýa bar diýdim, korrupsiýa men ýok diýmedim. Belki o tada sud, prokuror pula satylandyr, korrupsiýa bar, men o ýok diýjek däl. Türkmenistanda korrupsiýa bar, ýok diýjek däl. Ýöne o korrupsiýany işleýänem Türkmenistanyň halky, Türkmenistan watandaşy, seň bilen men ýaly. Dogry dälmi? Özbegistan dur Alişer dur o zaman. Alişer. Alişer dur sen bir minut. Hursant, nime üçin? Nime üçin? Şo tarafda Özbegistan biziň sosedimiz, Kazakistan biziň sosedimiz. Şo taraflarda korrupsiýa ýok. Sosedimiz. Şo tarafda korrupsiýa ýok. Sesiň bölünip gitdi, kän bir düşünemag. Hursant saňa bir soragym bar. Polisiýaň barlygyna guwanýan bolsaň öldürilen Güljemal bilen Süleýmanyň näme üçin tapyp bilenok polisiýa? Kime Güljemal kim? Güljemal diýip bir gyz Öwrenme bratok bilmeýän bolsaň internede ýaz ýutuba ýaz poisk etde gör Güljemal öldürilen Güljemal. Meň öz ýaşaýan ýerimde biri polisiýa gelip nä bigünä birini tutup äkidenok birini öldürenok Bize bir öňe men men 91-nji ýyl men kiçi wagtymy gaty gowy bilýän, kiçi wagtymy, narkomanlaryň wagtyny gowy bilýän, jelep çepikligiň wagtyny gaty gowy bilýän, Saparmyrat Nyýazow wagtyndaky döwri aýdýan. Adamlar men men Alla şükür men olar ýokçulyk neme däldi, hojalyk däldi meň hojalygym. Ýöne meň klasdaşlarym Aýagynda köwşi bolmanlygy üçin mekdebe baryp bilmeýärdi. Bolýar. Mekdep ýok bolany üçin mekdebe baryp bilmeýärdi şu wagtlar. Agam, bir zaman diňe seň öýüň ýaşaýan ýeriňmi Türkmenistan diňe şo taýda däldir. Meniň meniň obamda, meň obamda şo wagtlara bir 400 ýaly hojalyk bardyr. Şonuň 400 hojalykdan 500 sany erkek bar diýeli. 500 sany erkegiň 250 sanysy geren çekýärdi. Ýaz güni ýaz güni näme bu adam ma hemme zat bu adam tabletka ýaz güni ýaz güni ýaz güni sygyr geçi sygyr geçi goýunlarymyz bardy. Ýataga salyp gulak goýar ýaz güni ogurlady. Ýaz güni sygyrlarymyz ýataga salyp gulak goýar. Bolýar. Bir mutçuk Abdylla bir zat aýdaýyn gitjek. Häzir sygyrlar atyzy atyzyň başynda. Hiç kim gelenok. Abdylla bir zat aýdaýyn gitjek. Men şoňa guwanýan. Bolýar, bolýar Hasan. Seret, bizde hökümet ýoklugyny nähili subut edibilýär? Bizde hökümet ýok. Menden şuma Gruziýada da, dogrumy? Ha? Gruziýada bolyn. Gruziýaň işgärleri, patrul diýilýär, patrul, mentlary gapdaly nauşnikli, gapdaly pistoletli, dogrumy? Hökümet şeýdip goralýar. Halk şeýdip goralýar, dogrumy? Hany biziňkilerde näme bar? Ow sen sen aýdýaň agam ýaňy bara Hursa Hursatmy ýalňyşmasam agam şul aýdýada meni niýe polisiýa äkitdiler diýýär men içgilimi içgili däldigimi. Dogrumy? Oň üçin polisiýa äkitmeli şularyň ýanynda bar şo zatlar. Üfletýär, barlaýar, guýuberýär seni. Sen giden wagtyňy alýar, giden wagtyňy alýar. Şoň üçin bizde hökümet ýok. Sen bu ýany düzetmedik bolsaň, uruşmadyk bolsaň, sen hiç zat etmedik bolsaň, polisiýa äkitmeli däl-ä seni aslynda. Äkitmeli däl, wapşe äkitmeli däl. Şo ýörite nemeleri bolmaly şolaň gapdalynda. Bizde hökümet ýok häzir. Ne daý boh uruş bolaýsa, uruş bolaýsa. Hemme ýurtda uruş bolup dur, dogrumy? Aý Türkmenistana degmeli ällaý diýip gezesi ýoga. Ýok, biz bitarap bolanymyz üçin diýýärler. Ýok, o agam o. Bitaraplygyň, garaşsyzlygyň hiç zadam oýnanok. O Abdullah, Kursandyň sesini açsana, Kursand ýene bir sorag berjek dämi? Ha. Hursand. Aýt. Agam sen menden kiçimi ketden bilmeýmen. Amma saňa şu soragym barda. Näme bitarap döwletleriň ýüz ýani ne dünýede näçe sany bitarap döwlet barda bitarap döwletleriň haýsysynda graždan daşary ýurtda gaçak galyp içeri girse 5 ýyl hiç bir ýere çykmaly däl diýip zapret ýani goýulýan näme kanun bar. Haýsyda haýsynda bar? O zat o ony olar ýaly kanunlar her bir döwletiň özi işläp çykýar olar ýaly kanun özi özi neme diýýär. Bize bitarap döwlete. Dogrudan ýok. Kanuny kanuny olar ýaly meselem biri 3 aý meselem Özbegistan 3 aý. Özbegistan tarapda dokument gelseň 3 aý. Konstitusiýada Ýok dur dur Alişer dur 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 Alişer dur. Özbegistanda Özbegistanda sen şu ýerde 10 ýyl istersen 15 ýyl gaçak ýöreden Özbegistana git. Özbegistanyň gyr nemesi hökümeti saňa bir gün bile daşara çykmaly däl diýip zapret goýmaýar. 3 aý, 3 aý, 3 aý. Goýmaýda o meniň aýalym Özbegistanly. Hursand, 3 aý. Aýal Hursand. Aga meniň aýalym Özbegistanly. Men Özbegistanyň nemesini gaty gowy bilýän. Düşündiňmi? Nämesini gowy bilýän? Näme goýup goýmadygyny gaty gowy bilýän-dä men. Потому что meniň aýalym 3 aý daşara çykmak. Hursand. Sen häzir Türkiýede sen men bilip oturman. Daway pasport 1000 dollar sen bilen jedele gitjek. Barmy sen? Jedel etmek gerek däl. Menem Türkiýede o. O 1000 dollardan jedele gitjek diýip otyryn. Sen aýdyp otyrsan, üç aý goýun diýip otyrsan. Menem aýdyp otyrman, bir gün bile goýma goýmaýda diýip otyrman. Gel 1000 dollardan jedele gideli sen bilen. Eger-de kanun üýtgän bolsa bilemok. Ýöne öňe üç aýdy. Hazir ýene kanun üýtgän bolsa bilemok ýöne. Kanun oňýan zat, oňýan kanun ýok. Islam Karimowyň döwründe içeri çykyp bilmeýdiler aňsat-aňsat. Amma Islam Karimowdan soňra geldi. Ýok, näme bolsa-da, näme bolsa-da, näme bolsa şo kanunlar döwletiň özi neme diýýär. Meselem, Türkmenistanda 3 ýyl bolup biler. Meselem, Özbegistanda 3 aý bolup biler, Gazagystanda 5 ýyl bolup biler, Russiýada 10 ýyl bolup biler. Başga ýurtda Eýranda meselem 20 ýyl bolup biler. Meselem, näbileyim, o bir Ermenistanda ömürlik çykmak gadagan bolup biler. O zatlary döwletiň özi neme diýýär o. Meselem sen az Türkmenistanyň kanunynda ýaşap, Türkmenistanyň kanunynda ýaşaýan. Ýok. Sen meselem Amerik e, Özbegistanyň adamy sen, Özbegistanyň raýaty, Özbegistana çilim çekmek, köçede çilim çekmek bolýar. Normal dogry dälmi? Bolýar. Özbek çilim çekmek bolýar, kanunda bar çilim çekmek. Arkaýyn çilim çekip gezip bilýäň. Indi sen ýöne Türkmenistana gelip köçede çilim çekip gezjek bolsaň, bolmaýar. Türkmenistanyň kanuny çilim çekmek gadagan köçede. Dogry dälmi? Men sana Hursant, men sana çilim aýdam ýok, men sana Ýok, men normal mysal getirýän, mysal, mysal, mysal. Maňa gara, maňa gara Hursant. Men 18 ýaşym ötenden soň islän ülkemde ýaşap bilýän, bilýäňmi? Islesem gaçak ýaşap bilýän, islesem dokumentli ýaşap bilýän. O meniň kararym. Oňa hiç kim garyşyp bilmeýär başga hiç kim. Senem döwlete garyşma däl dogsan baransoň 3 ýyllap deport basdy sen döwlete garyşma däl dogsan. 3 ýyl. O o adam hem ýok sen 3 ýyllap deport basdy diýip otursaň. Ýok sen aýdyp dursuň garyşma däl istem gaçak ýaşaýyn istem dokument alyn ýaşa istesem istem ýurtda Sen gaçak gaçyp Türkmenistana barsaň 3 ýyllap deport urgy urmalary döwlete garşy çykmaly däl seni. Kursat gaçak galan soňam çykmaňam gör bol. On näme etmeli onda? Mena arkan git gelin. Sena bilemok ýöne. Aý, bilmedim. Sen 6 aý gidip gelipsen şondan arkan gepde alsaň. Arkaýyn. Arkaýyn git gel. Arkaýyn adamyň ýok Kursat. Ony diýseň ýalňyşarsyň. Türkmenistanda şu wagt adamlar çykyp bilmän gara günde. Ondan seret bu günki temamyz bitaraplyk barada. Bitaraplygyň kime nähili peýdasy bar? Ýok, men men saňa ýaňky ýene bir aýtjak men. Seret, Hursant. Hursant, sen şu wagt indi hiç kimiň şu wagt Türkmenistana Guwanyp bilmeýän Türkmenistana. Sebäbi näme üçin guwanyp bilmeýän? Polisiýasyna-da guwanyp bilmeýän, armiýasyna-da guwanyp bilmeýän, edaralaryna-da guwanyp bilmeýän. Sebäbi Türkmenistanda söz azatlygy ýok. Ne meselem, internet ýok, söz azatlygy ýok, žurnalistika ýok. Meselem, bir žurnalist gidip aýlanyp, kimiň nähili, nirede nähili problemasy bar, o zatlary öwrenenoklar. Garaz, žurnalistika ýok bolany üçin Türkmenistanda nirede näme bolýar hiç kim bilenok. Oda men maňa gelýärde biri e, Türkmenistanda 100 sany adam öldi, ýa 500 sany adam öldi, 1000 sany adam öldürildi diýse şu wagt men ynanjak şoňa. Sebäbi Türkmenistan bir e, hiç zady e, halkyň hal ýagdaýy bilen işi ýok da. Ol telewideniýede o e, peýan bolup neme hemme zat gowy asman asuda diýip arak içip gezip ýörler o altyn asyrda ýaşlykda o arkadagly serdar arkadag bar ondan arkadagyň heleýi bar arkadagyň özi bar garaz komediýa ýalak alkaşlaryň nemesi ýalak ol o peýan üçin peýan üçin bilýän asmanam asuda ýurdam parahat hemme zat gül ýaly şu peýan adam kim-da serhoş adam Bitta soram Abdul, bitta soram. Bir ýigitler bölmeseňizler. Hursat. Sen nim üçin Tursiýada? Sen nim şeýdip ýörepsen Tursiýada, brat? Men işlemene geldim. İşlemeye geldiň. Ha. A, kara, e, nim üçin munda bizlerde ýalan gepleýdiler. Watan habarlarynda, e, başga telewideniýa, Türkmenistan вообще telewideniýasynda to, что bizlerde e, asuda asman, Ýa zat gültek adamlar w dostatke ýaşyp oturtdylar. Indi Nime üçin şonda Indi durupdylar? asuda asman diýende indi seretseň bu tarapyňa seretseň Awganystana seretseň bu tarapyň Iraga seretseň bu Maňa tarapy gara, Suriýa seretseň maňa bu tarapy nasrать Afrika gara. Afrika Izwinäýs. seretseň Bir Türkmenistanyň sekund, böyle Hursat. Hormat alaýda Hursat. Abdylla. A, Bir, bir, bir sekund brat. Az gutaraman men. Maňa nasrать Amerikaga, maňa nasrать Afganistana. Meniň öz watanym maňa blije i важнее düşündiňmi? Neme üçin? Andurdynam diňläli-le, Alşir. Bolýa bolýa. Sorma maňa. Sözüňi kesme aýt. Salowmaleýkim hemmäňize. Waleýkim. Buyur. Gowumy sagmalykym. Şul Kursant diýen oglan bar-a, Birje munt diňlärmikan şundan bir zat sorajakdym men. Hemmäňiz menden zat soraýaňyz. Asuda Hawa. Asuda watan asuda neme diýen telewideniýany göreniňde edil Dubaýyň ýaşaýşy ýalyk edýärlerlaý. Sen Türkiýede näme üçin gezip ýörsüň? Agam, seret Türkiýede ýaşap birende meň watanym, watanym, döwletim ýok diýmek alymda gelmeýär. Ýok, sen dursana, sen bizem döwletimiz ýok diýemde, kim aýdýar döwletimiz ýok diýip? Meniň nebsim aç bolany üçin geldim Türkiýä. Seň çagaň barmy? Bar. Barda. Sesiň bölünip galypdyr, eşidilmedi. Menem Moskwada bäş çagamy taşlap gezip ýördüm diýen. Menem keýpine gelýän däldirin-ä şu taýa. Hawa, hawa, hawa. Onsoň gowy gowy bolsa, gül ýalak bolsa, men edil normal ýaşar ýalak bolsa men-ä çykjak däl. Indi normal ýaşamak üçin ilk başda normal ýaly bir bilim almaly-da. Menem okamadym, öwrenmedim, hesap gezdim. Indi men bäri Türkiýä geldim. Sen Men kakdaşlarym Sen dostum oglanlaryň prosto adamlaryň nerwisini oýnap otyrsyň sen bara başga. Agamjan, Hursant, okanlar, okanlar, okanlar bara bizden iýýä, düşýäňmi? Okanlar, organlar, Okuwlylar gezip ýör. Bizden Mekdebi iýýä. taşlap, orta mekdebi ýene taşlap. Sen okamadyň. Täsmandyny berýä olar. Gijibek, Şeýdip okaýa. Patsany, karaz nimede oturan, logikaga garaňlar, hormatly watandaşlar. Hursantyň aýdyşyna görä, okuwsyzlar Tursiýa gelmeli, Rossiýa gitmeli, başga ýere gitmeli işlemäge. Türkmenistanda 98% prosenti okuwsyz. Okuwsyz! 98, 90, может köp aýtdym, 90 prosenti. Значит, bütün 90 prosenti çykmaly, daşary ýurtda işlemeli, потому что okuwa girip Bir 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 Alşy, birje minut diňläň hany. Bir minut bir zat aýdaýyn. Men okadym ine mende diplomam bar, menem gaýtdym, menem işlemäge gaýtdym, diplomyň peýdasy ýok, how, ýok. Ýok. Sen ýalňyş düşündirýäň, Alişer. Ol bar. Ýalňyş düşündirýäň. E, birje minut diňlesene, Gurban, diňle meni. Gurban. Aha. Gurban, Işlemäne, işlemäne gaýdanyma gynanmaýan. Gaýtmak üçin nädip gaýtmaly sen? Şonam bir aýdyp bersene, sen hemme zatny bilýän ekeniň. Aeroportdan geçjek bolsaň nädip gelmeli? Men näme men aeroportda direktorymy men. Ýok, tölemeli, men saňa aýdaman. Aeroportda direktorymy? Ýok, indi biz bilýäs, ýöne şulam bilýär şony. Bilýär biziň bilýän zadymyzy bilýär ýöne. Boýun alasy gelen. Ýok, men aeroportyň başlygy däl, aeroport meniň elimde däl, samolýotlar meniň elimde däl. Ýok. Bilet meniň elimde däl. Bütün halkyň Dälsiňä, eşidýänsiňä bolýan zatlary, eşidýänsiňä. Bolýa, bir minut, bir minut, bir minut. Telewideniýe diýýäň-ä. Ýeke sorag. Abdylla. Soltan, sen watanyňy söýýärmiň? Sesiňi aç. Hursan täze geldi, täze geldi. Sen maňa soragyma jogap bermediň. Men saňa sorag bermek üçin giripdim. Sen bitaraplyk diýdiň, öýle diýdiň, beýle diýdiň, gepi başga bir ýerlere getirdiň. Indi hazir aeroport hakynda gürrüň üstü. Men saňa ilk başda sorag beripdim. Şol soraga entegem sen jogap bermediň. Sen gepi Näme sorag berdiň? Aeroporta geldik o. Jogap bereýin men. Abdylla men bereýin-de bir minut jogap. Aeroporta. Sen entegem meniň soragyma jogap bermediň. Aeroporta geldik biz. Aýdagam. Nirden nirä geldik? Men seniň soragyňa jogap berdim-ä, men diýdim. Bermediň-ä. Siriýadaky bolan wakalary aýtdym diýdim. Bolmalymy? Ýok. Aýtdym. Şolar ýaly bolmalymy, bolmaly dälmi? Hawa ýa ýok? Bolady. Şu gidişine şu hökmet şoňa elti oturar. Eneňki, eneňki bolar. Gaçyrylsyn. Bu ýerde hökümet şol ýalak hereket etse, häzirki hereketi etse, şo zatlaryň sony Arap bahar eşitdiňmi? Arap bahar diýip eşitdiňmi? Men Suriýada özüm ne bolganyny özüm ýagşy bilemen. Bilýän, bilýän, bilýän. Arap bahary Suriýada Tunisde başlaýar. Suriýada ilk başda miting näme esasynda başlandy? Suriýada ilk başda miting näme esasynda başlandy? Sorag. Näme esasynda başlandy? Aýt. Demokratka. Ýok, men aýtjak. Demokrat diýip başlandy ilk başda mitingler. Za demokratiýu, dogrumy? Ha, soň näme üçin Söz azatlygy üçin. Bolýar. Söz azatlygy. Soň, soň näme üçin Başar Asad kafir? Kafir, kafire garşy uruşmaly. Kafir döwletinde ýaşan kafir. Ýok, o seniň bir propaganda. Ýok, ýok. Men bir aýdaýyn oglanlar. Sen bar ya Hursant ýalňyşýar diňle meni. Suriýa bar ya tagam Suriýa uruşýar uruşda gelip gelen ýurt. Tagam uruşyp ýör o ýurt. Täjigistandan, Afganistandan Birin gürläýiň, birin gürläýiň. Birin gürläýiň. Näme üçin Siriýa Türkmenistandan, Özbegistandan, Gazagystandan, Täjigistandan, Afganistandan, Kawkaz Kawkaz döwletlerinden, Russiýadan Seret, Hursant men seň sesiňi kesdim. Seret, Siriýanyň meselesi bize galmandyr. O Siriýany çözmek üçin bir süri kitap okamaly, bir süri wideo görmeli, onsoň o hemmesini deňeşdirip görmeli, onsoň bir şo ýerik, daže şo ýerik gidip hemme zady öwrenäýmasaň öwrenmek şans, öwrenip öwrenip bolanok ony. Alternatiwny, obýektiwny maglumat berýän neme az, wideo az. Onsoň şonuň üçin o meseläni biz çözüp bilmeris bärde. Ol ýaman garyşyk mesele Siriýa meselesi. Onsoň ýöne biz men umuman Alşer eken biz adamlary parahatçylykly öz hakyny talap etmäge çagyrýas. O barada hiç bir gürrüň ýok. Söýüpdi-de maňa. Eneňne ýetipdi zat diýip ýazypdylar men düşünmedim. Sen söýdüňmi Sen maňa gara Hursant, men saňa başga bir zat aýdyn. Eger-de Afganistana garanda, başga döwletlere garanda bizärinki ýagşy dop aýdyp oturypsaň. Amma sen özüň ýaşaň ýok u ýanda. Sen ýa dalbaýop, ýa wapşe sen neponýatno şto. A neme üçin onda ýaşaň ýok Türkmenistanda? Menem Tursiýada diýseň. Wot wot daway wopros da. Aýt şonuň sesini, bersin şunaka soraglara jogap. Geledi bu ýerde, owa Siriýa tak, Miriýa tak. Alişer, Alişer seret Suriýada wezipe bar-a, Hursant, Hursant bir minut. Zaýbal etdiň-aý. Hursant seret, Başar Asad atasyndan geldi wezipe, bizdedem Serdar bar-a, Berdimuh Gurbanguly Berdimuhamedow berdi wezipe. Aýna şekile bolup otyr. Aýna Hiç şekile. tapawut. Seret Saud Şo Arabystan, Saud Arabystan, Angliýa, Angliýada krallyk ýokmy? Sen Saud soraga Arabystan, jogap ber Hursant. Angliýada krallyk ýokmy? Ýok, krallyk emes. Näme üçin sen ýaşaň ýok? Birjam Alşer eke. Aý daşary ýurt gyzykly däl-aý Abdylla. O o dogry, şurada jogap bereýin onsoň men o soraga başga. Seret, monarhiýa bar. Saud Arabystanda-da monarhiýa bar, Angliýada-da monarhiýa bar. Ýöne olar konstitusion monarhiýa. Olaryň konstitusiýasy bar. Şo kanuna görä monarh monarh bolsa bolubersin. Oňa biziňki ýalak edip hemme wezipäni berenoklar. Ine, meselem, atasy edenini edip gezdi, konstitusiýany üýtgedip gezdi. Ogly indi edenini edip konstitusiýany üýtgedip gidip otyr. On ýalak zat o ýerde rugsat berlenok. O olaryň monarhlarynyň, patyşalarynyň hiç hili ullakan. haklary ýok. Döwletde, döwletiň syýasatyna täsir etmäge haklary ýok. Gaty az, baram bolsa. Onda şoňa görä olary biz özümiz bile deňeşdirip bilmeýäris. Seret, şu ýerde Azatik, hoş geldiň, gowumy ýagdaýyň? Janyň sagmy? Ine bu gün Bitaraplyk güni. Bitaraplyk barada näme pikir edýäň? Ine Bitaraplyk bizi hemme problemalarymyzy çözýärmi? Bizi daşky geljek nähilidir bir duşmanlardan bizi gorap bilýärmi? Bitaraplyk näme pikir edýäň? Näme manysy bar bitarap bolmagyň? Azajyk saňa diýýär Azajyk. Azajyk. Abdylla men düşjek aşakda gadaý has bar şony alaýda bir zat aýtjak diýýär. A Azatjyk barmy wapşe unaka mende bitta pustoý durupdy iň pesdäki Bar barmy sesem wapşe. açyk dur bar bar Alişer. Bar bar öyle. Bar bol ses çykanok. Ýok. Walla iki ikide ýer boş duran men meniň ekranymda. Hmm, dogry. Umuman hormatly Bolýar. watandaşlar Ee, neme Iki ýer boş aýtdym-a iki ýer boş sizlerde görün oturan. Abdylla. Ha, bir jam hemme gürlemän dur-da şu Hursanda bir sorag berjek. Hursanda bir sesiňi sesiňi açaýda brat. Sesini açsyn. Eşitýäňmi bratok? Eşitýän eşitýän. Sende çaga barmy? Bar diýip aýtdym ýaňy. Allajan bara bolmasyn-da, ýöne primer edýän başgaça düşünme. Seň çagaňy biri zorlap etdin, öldürip etdän, soňam jenaýatkär tapylmasa sen nähili garardyň? Boldy başga hiç zat diýjek ýalam. Sag boluň boldy. Baryp özüm öldürerdim. Ha, a unakada ha, Türkmen, значит, türkmen ogly, bratan. Bas, bas, bratan. Ýok, olar Zaten Şony etmeli eken, значит, da? Alişer- A hökümet nasıl Sen- gerek unda bize? Ýok, Alişer, Alişer zaten şoňa Hökümet gelip nime? oturdy. Zaten şoňa gelip Hökümet. oturan. Ýok, hökümet nimeye gerek unda? Bu polis, O bu tapyp bilmese diýdi. Döwlet, hökümet tapyp bilmese näme etjek diýdi. Tapyp bilmese diýdi. Eger şony özüm tapsam özüm baryp öldürjek diýdim. Döwlet tapyp bilmese diýip sorag berdi ýaňy. Hursant, Ýok, sen- Hursant. Bu gepiň mantygy Meniňki, düşündüňmi? Hursant, Hursant, dur Hakyň meniňki ýok, tapykly durup, tapykly duran. E men nime iş etmeli? Kurban, hakyň ýok-a seniň özüňi öldürmäne. Kimde zvonok Sesini gelip oturan ýapsana sesiňiz jaň ýapyk gelýär. kimde zvonok bolsa. Agam Sen diňle şo Güljemal Güljemal diýilýän gyz bar. Ýapsana bir Sen döwleti öldürmäne hak berdiň-ä sen. Aý Abdylla. Sen şu döwleti öldürmäne hak berdiň ýadyňdamy TikTokda. Neme däde sesiňi ýapaýda. TikTokda Agam diňle. döwleti öldürmäne hak berdiň sen. Eşilen ýok duruňlar. Kimde zvonok gelip oturan bolsa öçüriňler. Ýapaý gaýrat et. Mende gelýär-de şu. Sesiňi ýapaý Abdylla. Abdylla. Abdylla, sen TikTokda tutuş döwleti öldürmäne hukuk berdiň. Ýadyňdamy, mundan bir on-on bäş gün öňje. Tutuş döwleti öldürmäne gany halal diýip buýruk çykardyň. Älişir Sen ýokdy, Älişir soraga sen jogap garyşma. berseňe, Hursat. Älişir sen garyşma, Älişir, sen ýokduň. Neme üçin Abdylla, garyşma? Sen sorag ber, jogap Hursat. ber. Hursat, sen agam bara gaty görme. Men döwlete adam öldürmäne hak sen. beremok. Kim Men gördüň öküz şoňkulyk sen? Men Sen öküz kim gördüň däl, şoňkulyk men, bratok? men dogrusyny aýdýan, men dogrusyny aýdýan. Eger-de Hiç zadam aýdamok sen, Ýa- Men biderek biderek gürleme. Namysyna Kur'an degse, etmän biderek gürleme. Gaday, Biri ölüm hakda gürrüň edip otyr. Gaday, Dümdüz gaday, biri ölüm men- hakda gürrüň edip Gaday, otyr. gaday. Aýalymy Men bular bilen işim ýok, brato, men bular bilen işim ýok. Meň namysyma Bular bilen meň degişli işim ýok diýen. Gaday. Men bular bilen gaday, işim ýok, prosta seň diýýän gepiňe gaharym geldi agam. Gaday, Meni gaday, hiç kim gaday. bilen işim ýok, ýöne ýaňky ölüm hakda gürläpdi, sen başga zat diýip otyrdyň bile. Gaday, gaday, eşit. Meniň namysyma degişli, meň aýalym bolsun, gyzym bolsun, ejekem bolsun, kim namysyna degse, men onuň özüne özüne gerek jewabyny berýän. Onda nimeye Bolýar. gerek bizlere şu hökümet, Bolýar. bratan? Eger-de her Alişer kim bir sorak bereýin-de, haýyş. Kursan Dur, sen dur, bratan, Daşoguz bir sekund. welaýatda, dogrymy? Diyalog Daşoguz alyp welaýatda. bilemiyorum, потому что Hawa. kaçandan beri bölüpsizler, da Alişer. sorum yarı kaladı Bolýar, yiğitler, Alişer sen пожалуйста. onda sorak ber neme Tursunbaýew boýunça. Tursunbaýew boýunça Dur, sorak dur, ber. dur, вот именно. Gara, men sana 3-te 4-te primer getiremem. Bittesi Türkmenoğlu oturan, bitte Gülcemal, Tursunbaýew öldürüldiler, öldürüldiler. I aýdyladyr on zat, gegenler, owa, e, ýokardan e, a- garyndaşlary bar, wsё. O, O, ýapylmaly o- bu iş. Alişer o 80 ýaşyndaky žurnalist aýal. Ha? 80 ýaşyndaky žurnalist aýal dälmi Ýok. sen aýtdyň? Ýok. 80 ýaşyndaky 19-20 ýaşly gyzymyz. 19-20 ýaşly gyzymyz. A o paçanam bilesem Tursunbaýew neçe ýaşyndady? 14 mi 15 ýaşly bizeriň çempionymyz, gelejek çempionymyzdy. Düşündiňmi? Ýene türkmen oglunyň atasy. Hawa. Şony şony urup öldürdiler. Güljemaly Prosta aldylardan iznasilt edip zyňdylar. Ýok, oňa hiç hili delil ýok. O men toşny bilmen, ýöne ýaňy çempionda, çempionda näme bolan Aý şo zatlara birje munt, birje munt diňlesene. Hursan, Hursan. Belki-de Türkmenistandaky azatlygyň itleri bar. Aý bu gezekleşip gürläýeli, Hursan diňe sen gürleme. Lala bir munt diňle dara oglanlarym. Aý Hursan. Sen delil ýok diýen. O zatlaryň o zatlaryň delili bar, ýöne hiç kim hiç zat edibilenok. Bu zatlar şular ýöne ýerden aýdylanok. Näçe wagtdan bäri aýdylyp dur şu zat. Delili bar onuň, nähili delili ýok onuň? Häzir men bar. Gursan. Oturan ýeri belli. Olar ýaly zat ynam gerek däl. Men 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 Aşgabatda awariýa eden wagtym gaýyň özi gelip urdy meň maşynyma. Näme üçin maňa töletdiler? Meni hiç ýerde diňlemediler. Olar ýaly zat nähili bolýar? Ol öldürenem şo taýda keýp edenem belli, aňyrky oglan hem belli zat. Näçe wagt habar edilmän. Olar bilmän oturanok, ýöne hiç zat edibilenaklar. O zatlar göze görünip duran zat, delil ýok diýme sen-ow. Işini başaran ýokmy? Gitsinler bratan. Düşündiňmi? Elini ata ogul ikisi elini tutsunlardany gitsinler. Düşündik? Halk saýlady. Halk tapady gerek prezidenti. Özüňem bara sen sen ýalňyşmasam bara Boldumsazyň oglany sen. Sen Daşoguz belli zada, ýaşaýşyň belli, gezip oturyşyň belli, hemme zadyň bilýäň. Bilibem sen şeýdip gürläp otyrsyň-ow. Diňle bir zat diýjek. Pursat diňle. Sen ýaňy, sen ýaňy bara şeý diýdiň, eger-de ýa saňa sorag berde gadaý öz namysyňa öz çagaň şeýtseler näme etjek diýip. Näme jogap berdiň, özüm gidip öldürjek diýdiň, dogry dämi? Hökümet işlemese diýdiň, hökümet bilmese sen nädip öldürjek ony hökümet bilenok, sen nädip bilýäň şony öldürmeli, kimi öldürmelidigini? Eger-de, eger-de bilsem-de. Hawa. Eger-de bilseň öldürjek. Bizem şoň ýaly-la bilýäs-dä, edil şoň kimiň edenini. Bilýäs-dä, ýöne hökümet hiç zat edenok. Şonda näme etjek sen hökümeti şonda-da goldajakmy? Seret, Ýegenler bolsa. Gurbangulyny narkoman diýdiňiz, o narkoman Ýok, sen temany üýtgetme sen, dur bir minut, dur, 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 temany üýtgetme, soraga jogap ber sen, temany üýtgetme, soraga jogap ber. Başyndan üýtgedip bärik getirdiňiz meniň, meň temamy üýtgedip başyndan bäri bärik getirdiňiz siz. Ýok, dur bir minut, bir minut şu wagtky temany üýtgetme-de erkek bol-da indi jogap ber-de. Ha. Şonda-da sen hökümeti goldajakmy, eger özüňkä degseler? Kim degseler? Ýaňga daýhan saňa sorag berdi, öz çagaňy öldürseler näme etjek, hökümetem hiç zat etmese näme etjek diýdi. Biri meň namysyma degse, men namysymy goramana, oňa aryny almana Ol gep onda däl, gep dur bir minut saňa o sorag oň üçin berlenok, saňa hökümedi näme etjek diýýär, şonda-da hökümet tap tapyp bilýär ýöne hiç zat edenok, sen şonda-da hökümedi gollajakmy sen şony aýt, saňa şo sorag berildi. Hökümeti gollajakmy? Hökümet diýende men hökümetden tutuş hökümet däl. O taýdaky şu adama men garşy çykýan. Şoňa meselem meň işime şo kim jogap bermeli? Abdylla şony aýraýyň haýyşt etsem. Ýok ýok ýok. Her obanyň Han Durdy bir özüniň sekund. polisiýa bölümi Unda bolýar. maňa gara. Hursant, seniň hatynyň iznasilit etseler hem men uwerin sende ar namus ýok. Sen prosto naprosto Sen ýegenler sen gözüň sen öňünde iznasilit etse ar sen namys hiç sende zat bar. etmejek Ar namys adamlaryň sende biri bar. Ar düşündiňmi? namys sende bar. Alişir. Patamu Ar şto namys sende bar. hökümetu sizler üçin seniňkitekler üçin u hökümetu. Sen näme hökümet Düşündiň? bolamadyň? Alişir sen näme hökümet Ýa bolamadyň? sen nara sen Alişir soraga sen näme jogap hökümet ber aýda bolamadyň? gaýrat et şo soraga Garagum jogap sen ber. näme hökümet Seň bolaýmadyň? namysyňa Garagum sen näme degseler hökümet bolaýmadyň? ýok seň Hökümeti namysyňa hökümet degseler Garagum hökümet Garagum hiç zat etmese sen şo hökümeti Bolýar. goldajakmy şonda-da ýa-da goldajak Bolýar dämi oňa. diňe şo soraga jogap ber. Garagum Garagum ol o soragy berip oturma jogap bermeýär. Seret Hursant sen wara ilki bir watandaşlaryň derdini özüňde çekip gör, özüňe basyp gör. Indi sen oňa eger şeýle basanyň bilen-ä sen oňa düşünmersiň. Ýöne bir gün başyňa gelende, başyňa gelende şonda sen watandaşlaryň näme çekenine düşünersiň. Nägilek agyry çekenine, nägilek kyn bolanyna düşünersiň şo wagt. Bolmasa düşünmersiň sen oňa. Şonuň üçin şu wagt kafadan kelläňden aýdyp oturma, ol bul diýip onsoň Şonuň üçin. O gyzyň Millionlara ýarasyna garşy gidipsen. Millionlar şu ýerde aýda oturan, millionlar, ýüz müňlerden millionlaryň problemasy bar. I hemmesi kim susup oturan, kim aýda oturan. Şu efirde sen bir taraba bütün hazirki bolup oturan halkyň gara şu ýerde neçe adam oturan. Bizler hiç kesini tanamyz şu ýerde. Düşüneseň? Ýazyp oturanlary oka sen. Sen şu halka sen tiçenýä garşy gidipsen, ak oturan suwa garşy gidipsen. I sen kanak sen ýüzüňi aç şunda. Aýt, ty men palança palança men şu sizleriň aýdyp oturanyňyzy bilen men ne podдерживаю ýalan ýalňyş argumentlar bilen gel. Düşüneseň? A porожняк razgovor etmedi ana. Ras bilet şundy bilet sen umny ekeniň hemme zada düşüne ekeniň. Gel aç ýüzüňi aýt. Hawa. Özüň öz sözüň bilen aýtdyň-a bile. Men hökmede bilet hiç zat diýjekkä. Sen kandy bolady onda o? O olara pagon berip, olar edenine de bermelimi? He? Kimiň kyzyny, kimiň hatynyny? He? E sen şoňa göz ýumarsyň. Hemmesi sen emez-ä. Ýok, ýok. Alişir, bu bar-a, intäk gyz, hatyn nämedigini bilenok, çagalaryny düşünenok, zadyny bilenok. Biz bärde, bilýäňmi, bir pahyryň ýogaldy, zyňyldy, dogrumy? Şony düşünip biz janyp otyrys, bul näme diýenini bilenok bu. Bu Garagumuň beren soragyna jogap beribilenok, düşünýäňmi? Jogap beribilmedi. Kyn sorag berdi-de, kyn soraga jogap ýok hiç haçanam. Alişer, bir-de bu gelen wagtda bir sorag beripmiş Abdullaha-da, Abdullahdan jogabyny aldym diýipdi. Aldy, üç gezek. Alişer dur, şu soragyny, şu soragyny hazir indi bersin. Abdullah da jogap bermesin, sen de jogap ber, halk jogap bersin. Jogap berjek. Bersin ony. Abdullah sesini açyk goýber. Halk jogabam berdi, ýazdylar pesde. Özem açyp bilýär, özem açyp bilýär şoň sesini. Aç mikrofonyňa bas, Hursand. Daway aç, daway pogovorim. Buýur. Soragy ber ine, oçistwa ber. Halk garaşyp oturan soragyňa. Men soragyma men. Hawa. Alişir, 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 men Ýok, hiç kim sesimizi bölmäň-de gaýrat ediň. Sesimi kesmäň. Kysa aýt. Men 91-nji ýyl meň kimligim adym familiýam bärde ýazylyp dur. Men 91-nji ýyl men kiçi wagtdan ta şu wagta çenli Türkmenistanda näme boldy, nähili ýaşaldy, adam nähili ýaşaýyş durmuşyny başdan geçirdi. Hemme zatny kiçi wagtdan bäri gördüm ýaly. Men ýadymda hemme zat. Ta men sünnet bolanymam ýadymda. Kiçi wagtym öň aýtdym men. O meň özüm klasdaşlarym üstünde eşik tapylman mekdebe baryp bilenoklar. Adamlar Neme Mekge unundan, Mekgeni Hazardan Hazara baryp un çykaryp Mekge ununy iýerdiler. Hazir birinji sortly nemeden alyklar o. Gazagystanyň ununy iýip ýörler hazir. Agam, o döwürler bar-a. Seret, şoňa jogap berjek. Aýdyp O bolsun. döwürler ýaşaýşy JJB. bilemizokdyňyz siz. Indi ýaşaýşy bilýär. JJB, dur, sesini, gepiňi bölmediler. Dowam et. Ber soragyňy. Soragyňy ber. Uzatma. Mikrofonyň ýakaýda. Kiçi wagtymda, kiçi wagtymda şo zatlary gördüm men. Narkomanlary gördüm. Öz ärleri özüň aýalyny köçä çykaryp pul tapyp gaýt diýip jelepçilik et diýip çykaryp göreni gördüm narkomanlaryň. Eşitdim men obamda bardy. Ýöne häzir indi öňkä döwre seredende gowumy erbetmi? Indi jogap bereliň biz. Beräýin size gaýrat ediň men jogap beräýin näme. Ýok, ýeke ýekeden jogap bereli. Ýeke ýekeden jogap bereli. Garagum sen jogap ber. Hursant sen häli şeý diýdiň 91-nji ýylda diýdiň dünýä şuň neme Türkmenistanyň içi şeýledi beýledi diýdiň. Ýok, Indi özüň 91-nji 91-nji ýyl ýa o näle sen 91-nji ýyl bolup 91-nji ýylda näme bolanyny nädip bilýäň? Ola birinji, ikinjem bar-a, o Hursant, indi gepini bölme. Diňle bir Diňle. O döwürdäki bolan krizis bütin dünýä ýer ýüzünde bardy o krizisle bütin dünýä ýer ýüzünde. Düşünýäňmi? Bu wagt olar ýalak döwür däl, o döwürde seň nebidiň, seň gazyň tapylanokdy, seň ýurduň o döwür baý däldi. Pr Nyýazow näme üçin Eýrandan un aldy diläp? Sebäbi entäk ýurduň baý däl. A indi ýurt baý. Baý-a ýurt. Indi näme üçin biz kösenip ýaşamaly? Kime Türkmenistan O kime nädip nebit baý kime dünýäde Türkmenistan dördünji kime ýerde nebit dur gaz satýar? boýunça nädip o nädip Men nädip baý? bir minut baý Türkmenistan ýok aýdaýynmy? baýlyk boýunça Dur, Hursant, dur, dur. Hursant, Dur, Garagum Türkmenistanyň tutardyňmy topragy baý. brat? Türkmenistanyň Wsё, topragy baý. Hursant, Hursant, jogap berme. Türkmenistanyň topragy baý. Alişer bir minut. Türkmenistanyň topragy Hursant baý. nähili baý Ýöne aýdaýynmy? Şoňa Duruň menem jogap watandaşlar. bereýinmi Türkmenistanyň şoňa? topragy ellenmedik. Türkmenistan topragy Dur, ellenmedik. Ýok, duruň Investisiýa Hursant. gelmedik. Investisiýa Hursant, Hursant, gelmedik. Hursant, bersene indi baýka. Hursant, Dur indi, jogap Hursant. ber utlasaňa. Dur, bu, Alişer buyur bir men Baýka. seret. Hursant men saňa baý ýok däl diýdiň-a sen. Seret. Olimpiýa stadiony 20 milliard dollara gurdumy? Arkadag şäheri 20 5 milliard million. gurdumy? 5 Maňa 5 näme million. gerek saňa ar 5 bolýa million. 5 milliard. Ma Baýka sesiň ýapyldy. Türkmenoğlu buýur. Men gürläýin-de bir minut. Hursant, sen aýdýaň, şo döwürler her kim diýen narkomanlar heleýini ýola çykaryp, bar 5 manat gazanyp gel diýdi, dogrumy? Aha. Hä? Bolan zatlar-da. Şuma sen näme edip ýörsüň? Sen heleýiňe 5 manat gazan diýeňok. Seret, sen heleýiňe 5 manat gazan diýeňok, sen erkek oglan, dogrumy? Senem daşary ýurtda, menem daşary ýurtda. Sen gaýtdyň-a. Gaýtmaly däl ekeniň ýurduň gowy bolsa. Diňe erkeklerimiz däl, heleýlerimiz hem daşary ýurtda pul gazanmana gitdi. Ýok, şony aýdýan-da. Ana, logiçeski pikirlen, logiçeski pikirlen ine men saňa aýdyp otyryn. Logiçeski pikirlen. Men meň diýşim Türkiýä Türkiýä gelip çykanok. Türkiýä diý meň diýşim Türkiýä gelip çykmady. Men ondan öňem men gowy ýaşaýardym Türkmenistanda. Häzirem gowy Ataryk ýaşaýan. aýtdyň. Ataryk Men aýtdyň-a sen, dogrumy? Türkmenistanda diýşim Türkmen Türkiýede gelip çykmady. Ataryk Men aýtdyň sen. çagalygym Türkiýä Okey. gelensoň bolmady. Dur men Okey, jogap bereýin. Türkmenoğlu buýur. Türkiýä gelmezden öň öý öz öýümi dikledim, öýlendim, hemme zadym bar, maşynymam bar. Türk Türkiýä gelmezden öň. Tamam. Ýöne geldim. Okey, bir Hursant. minut. Türkmenoğlu buýur. Men saňa bir jogap bereýin. Tamam, dogry. O wagtlar e, neme gytçylyk boldy. 95-96-njy ýylda adamlar degirmen, degirmende mekge ötürip e, mekge uny iýdiler. Men ýagşy bilemen, потому что biziň işimizde degirmen bardy. Tamam, oňa eyvallah. Amma häzirki döwürde, häzirki döwürde bize edil Dubaý ýaly bolup baýamaly. Birinji. Ikinjidenem Ýok. sen aýdyp otursaň, sen aýdyp otursaň men Dubaý öýlenipli ýaly däl. çagalarym Dur, dur men gepimi gutaraýyn, soň aýdyber. Sen öýlenipli çagalaryň bar diýip heleýiň aňyrdadyr, polibom 100% näme Türkmenistandadyr. Sen e, haz bä döräpseň, heleýiň orada näme şöt berenini Allah bilmese sen bilip oturmysaň. Allah bilmese de men heleýim enem bilen atamyň öýünde. Ýok, tamam da enem, enem, enem bilen ataň, enem, enem bilen meniň aýalymam, meniň aýalymam olara kiçi wagtda men aýalymy özüm gözüm bilen gürleşip hem söýüşip, ola swidaniýa edip, olara edip almadymam. Meniň aýalym 5 wagt Türkmen ogly, o zada gelmesene türkmen ogly. O zada geçme seret. Men ýaňky beren soragyň bar-a, jogap bar-a, jogabyňy berdim ha. Öň aýal-gyzlaryny 5 manat üçin ugratýardylar diýýäň, içgi çekýärdiler diýýäň, dogry dälmi? Indi bolsa sen 5 manat gazanmak üçin daşary ýurda näme üçin çykýaň, näme üçin Türkmenistanda işleýäňok? Sen okamadym diýersiň, dogry dälmi? Kiçi bir aýallarymyz daşary ýurtlarda gezip ýöre. Şony aýdýan agam, şony aýdýan men. Hany seň ýurduň parahat. Nirde parahat? Bolat, gürläýin, gürläýin, gürläýin. Tam Durdyýa bereli sözi. Gürläýin Ýa dämi? Türkmen ol gutardyňmy sözüňi Myrat? Ýok, men sözümi gutaram ýok-da. Aha. O ikinji, sen Bölmegine- az haýal aýalyň orada näme çözüp berenini bileň ýok, o ikinji. Üçünjidenem, üçünjidenem. Näme, e, Gurbanguly Berdimuhamedowyň özi, özi. Şu ýerde sen ýaňy derep aýtdyň, Antalýadadyň, bize bitaraplyga girip bilmeýmiz, näme bitarap döwlet boldugymyz üçin e, Turana girip bilmeýmiz diýip özi aýtdydyň. Sen ýene şu ýanda bir zat gaçyrypsaň, ony eşdenseň, amma aýdasyň gele ýok. Bizler dünýäde gaz rezerwesinde dördünji ýerde durupmyz diýdi. Eger bizler Hawa. dünýäde gaz rezerwesinde dördünji ýerde duran bolsak, Sesiňi ýap. Handurdy sesiňi ýapsana. Ses gel Bizler oturan. Soň söz bizler sende brat. dünýäde gaz Men boýunça mende ses dördünji ýok. ýerde duran bolsak, dördünji ýerde duran bolsak, näme üçin bizleriň halkymyz daşary ýurtda çykyp işläp ýör? Soragyna jogap Näme üçin beremi? bizleriň aýagymyzyň Soragyna jogap aşagynda beremi? Ýok, Ýok, berme. bize näme näme üçin bizleriň aýagymyzyň aşagynda soň model Lexus ýa-da ne bileyim o Dubaý araplaryň minen arabalaryndan ýok? Näme üçin Soragyna bizler jogap beremi? Dubaýdan araplaryň minip musgatan maşynlaryny getirip Türkmenistanda minemiz? Soragyna jogap Wagty beremi? bar, iki bölümden wagty bar minemiz. Sag Soragyna ol. jogap beremi? Çok bir ýok, Türkmen soraga emes, saňa jogap. Ýaňky soragyňa. Ee, Handurdy, buýur brat, söz sende. Soraga jogap bereýin men? Alişir. Sen Ýok, Hurdan. jogap berdi saňa. Sen Soraga sen ýaňy diýdiň, berersiň. sen ýaňy diýdiň, özüň 91-nji ýyl diýdiň, şeýlemi? Dur, dur, Hursant, Hursant. Sesiňi bu kara seni diňlediler bölmeýin. Indi daway Handurdyny diňläli pažalsta. Saňa jogap beredi. Sen wara özüň 91-nji ýyl bolsaň, boldy. Uje 96 biz zat gelip ugrady. Ol näme sebäpden boldy? Biz gyz bolduk. Biziň hiç bir günämiz bolmady. Noldan başlandy. Durdy, Onuň sesiň bolanlygynyň gelýär agam. sebäbi Sesiň kesilýär. Sesiň kesilip oturan Handurdy, düşünip bolan ýok. Şol bolan zat bar-a. Biz garaş biz garaşsyz bolduk welin 94 95-de boldy şol aýdýan zadyň. Ol obşi boldy ol. Obşi boldy. Ýöne häzir şu matky bolup duran ýagdaýda dogry 2017-ä çenli arada ýaşaýyş normalny boldy. 2017-den başlandy. Häzir sen magazinden un aljak bolsaň, bahasy näçe manat bolup gitdi? Baryp alybilýäňmi arkaýyn? Menmi? 2 Sorag milliondan berme, beri jogap bolmaly. ber Hawa. prosto. Handurdy, jogabyny ber i wsё. Sorap oturma ýa. Basa bar. Hawa. Hawa. 2 2 milliondan sen un almaly. Ýag näçe manat bolup gitdi? Hökümetiň 15 manada berýän zadynam saňa 30 manada berip durlar. Şo zat hökümetiň nemesi, özleri üstünden aýlap bazara çykaryp otyrlar. Senem bilýäň şony, 100% bilýäň senem şony. Hawa. Sen özüňem Daşoguzyň oglany. Senem bilýäň şony. Biderek bärde adamlaryň derisini oýnamady. Bolýan zada bolýa diýip, bolmaýan zada-da bar-a. Aýtmajakmy? Handurdy, sebäp-de, men men neme men jogap bereýin. Dur, Hiç kim sesimi jogabyny kesmesin. aldyňmy? Dur, jogabyny aldyňmy? Menem üstde dabawlyu. Indi Men haýsy bir jogap bereýin, Alişir? Alişir, dördüňiz Hop. dört tarapdan gitdiňiz. Men birme bir soraga jogap Ýok, bereýin. seniň soragyňa Dördüňiz jogap dört tarapdan bermedik. gitdiňiz. Sen Her Seniň maňa biriňiz gara 10 sany sorag beripdiňiz. Her Bir biriňiz minut. 10 sany sorag beripdiňiz. Her Ýok, biriňiz 10 sorag sany sorag beremiz ýok. beripdiňiz. Saňa jogap berli oturan. Indi men näme Jogap eşit däl o. bolsam. O jogap däl. Bölme. O jogap däl. O sorag ok gidýär. O sorag jogap Pažalsta, däl. men saňa Sen jogap tek beremen. soragyma jogabyň nämedigini bileňok. Alişir, Men saňa sen soragyňa sorag bilen jogabyň jogap nämedigini beremen. bileňok. Podожди, dur-da. Теперь смотри. Nyýazow wagty ýaman dädik. Men soglaşuсь sen bilen. Nyýazow wagty вообще konkretno kyndy. Men özüm oçurlara duratdym nana. Ýadymdan çykmady. Talonda alatdym. Indi maňa gara. 2007-den soň, 2007-de Berdimuhamedow Berdimuhamedow geldi. 2006-2007-de geldi Berdimuhamedow. Hawa. Birinji karary 2008-nji ýylda alnan karar Nyýazowyň besplatno eden duzy, suwy, gazy platno etdi, toky. Düşündiňmi? Platno etdi. O bir. Ikinjiden, şu günümize gelip karymyz. Türkmenistanda meniň Çarjowym vsego liş ellitami altmyşta dom kuruldy. Şu on ýedi ýyl prawleniýasynda. Hazyram ogly üç ýyl, paçti ýigrimi ýyllyk bu prawleniýasynda vsego liş kyrktami ellita dom kuruldy Çarjowda. Marydaýam takže. Düşünesem? Iň kätte ogrableniýe nede oturan? Dört welaýatyň hakkyny iýip oturan. Aşgabada mramorny zdaniýa kurdy ýetmedi, gitdi Arkadag şäher kurup oturan. Uýam ýeten ýok. Bilesem nimşede oturan. Hazir indi metro getirjek bolup oturan. Düşündiň? Kimden sorady? A nime üçin o Arkadag şäheri bolmalymyş? Ete ogly geldi. Ogly geldi birinji eden zady halky nanyndan kesdi. Nimş etdi? Bezwizowy režimi wizowy režim etdi. Düşündiňmi? Indi wot adekwatny adamda soragda özüne özi beredi. Muňa nime demeli? Muňa zulum degiledi bilesenmi? Halka zulum. Kaçanda adalat Türkmenistanda 20 ýyldyr Berdimuhamedowlaryň prawleniýasynda adalat satyn alynady i adalat satylyp oturan bolsa, adamlar ýakynlaryny ýitirende hiç kanaka döwlet kömegi, beçeler ýetim galyp oturan, Dört, beş ýaşly beçe Çarjowda, Çarjowda, Železkada beş ýaşly beçe dilenjilikde awariýa maşynyň tekine düşüp öldi. A, dilenji Türkiýede-dem bar, dilenji Amerikada-dam bar, dilenji Amerikada-dam bar. Ýok, ýok, beş ýaşly beçe. Ýewropada-dam bar. Bir sekunt. Beş ýaşly beçe maşynyň tekine düşüp öldi. Sen maňa indi aýtjak bolupsaň, Hazir öňkiden ýagşy boldy dejek bolupsaň. Ýagşy boldy. Ha? Boldy men. Hawa ýagşy. Alişer gara. Alişer menem bir zat aýdaýyn brat. Ýekeje min. Seret. Narkoman ýokmy? Abdylla men sorag berdim jogap bermedi diýdiň. Näçe gezek soradym jogap bermedi diýdiň. Gurwangula narkomanlar garşy. Diňläýdä diňläý bir minde ýöne ýeke özüň gürlemede. Gurwangula narkomanlar garşy. Gurwangula narkomanlar garşy. Bir minutjyk diňlesene sen. Wahabistler narkomanlar garşy. Aý diňlejek dä diňlejek dämi? Смотри он что делает, он понимает, что я задам ему вопрос, он не дает мне говорить. Ну, я тоже не Rusça bilemok. Diňle onda düşünmeýän bolsaň men türkmençe diýip otyryn, diňle-dä bir munda, diňle-dä. Narkomanlygy ýok etdi. Narkomanlyk Gurwangula Seret-ä muň edýän zadyna seret-ä, muň edýän zadyna seret-ä. Wahabistler Gurwangula garşy çykdy. Bitdi. Abdulla, efire dönseň Abdulla. Tamam jogap ber Garagum. Eşidýäňmi diňle bir min. Häli men saňa sorag berdim-dä, sen şo soraga jogap bermediň-dä. Bol, ber-dä, gaýrat et. Alişer jogap berdirme sen. Abdylla bereňok, Alişer bereňok jogap diýdiň, jogap berdirme sen. ber. Alişer jogap berdirme sen. Bir minutjyk diňle, şu jogabyny diňläli şuň. Hursant. Ha. Seň çagaňa degip zorlap öldürseler näme ederdiň diýdi ýaňy Gadaýhan dogry dälmi? Gide hökümedem hiç zat etmese näme ederdiň diýdi sen giderin özüm öldürerin diýdiň. Şonda sen hökümedi gollajakmy şo wagtam sen şony aýt. Seret ýa Garagum sen hökümet diýeňde tutuş Türkmenistanyň hökümetini göz öňüne getirmeli däl. Tutuş Türkmenistanyň hökümetini. Düşündiňmi? Näme Hawa. gürrüň gelýär? Dur bir minut ýa ýekeje minut dur ondan ondan. Kimi göz öňüne getirmeli men onda? Imенно şol seretmeli Her bir polisiýany göz etrabyň, öňüne her bir getirmeli gerek. etrabyň, her bir her bir etrabyň, her bir obanyň Hawa şo özüne etrabyň degişli polisiýasyny göz polisiýasy öňüne bolýar. getirmeli dogry Her dälmi? bir Ondan obanyň, şo etrabyň her bir polisiýasy etrabyň, hiç zat welaýatyň, etmese sen her bir gollajakmy welaýatyň, şonda-da? her bir etrabyň, her bir obanyň özüne degişli ýeri bar. Boldy. Okey. Şo nirik Dur. degişli? Hursant. Dur. Şo nirik degişli? Dur dur ýok Sen ýok sen ýigitler şoňa dur aýt. elementarny zat. Hursant eger-de sen prokuratura çykasaň prokuratura görmedi genprokuratura ministerstwo bütün organlara ýüzleneniňde saňa prosto aýtsalar özi winowat özi özüni kesdi deseler özüni kesip öldürdi ili özi özüni iznasilit etdi barmaklady deseler geçiresler meni I, sen nimşe deseň? Oho, Alişir, olar Bütün al saňa struktura bogusat idin Alişir, naker dedi. olar al bogusat Nimşe deseň? gürleme-de. Alişir, olar al bogusat gürleme, Türkmenistan kanunsyz döwlet däl. Birinjiden korrupsiýa bar, ýöne kanunsyz döwlet däl. Düşündiňmi? Häzir Eý, eger-de ha, seniň gara. öýüňde, seret, Bol. seniň öýüňde eger-de bir ogry geläýse, seniň aýalyň, aýalyň barmy ýokmy bilemok-da, Doganyň ýa gelnejeň ejeň. Ýa Hursant sen soraga jogap beräý ýok gaýrat et soraga jogap beräý. Seniň öýüňde eger-de ogry gelse Bu bu watandaşa bu soraga jogap berjekmi sen ýa berjek dälmi? Garagum saňadam degişli. Hökümet diýende tutuş hökümete göz Ýok sen sorag berdim sen soragyma jogap ber şonda sen gollajakmy ýa gollajak dälmi? Hökümet hökümet diýende tutuş hökümet däl. Gollaýa şo gollaýa Garagum boldy-la ýo. Han Durdy, sesini yaparsan Han Durdy. Alişer bölme sesini. Aliş Garagum. Han Durdy sesini Hiç kim alyp barmaýan bolsa şoňa garşy hökümete däl. Hökümet bolan tutuş Türkmenistanyň Ol hökümetini hökümet dälmi ol hökümet dälmi kim ol telekeçimi ol işini alyp barmaly kim? Belem däl. Sen hökümet diýeniňde Suriýaly tutuş hökümeti göz öňüne getirjek bolýaň. Ýok şol iş alyp barmaly kim o telekeçimi iş alyp barmaly adam? Haýsy telekeçi? Öldüren, öldüren gyzy öldüren tapmaly adam telekeçimi? Sen polisiýa bölümine arz et. O-da näme prokuratura bar. Ondan soň sud bar. Edildi-de polisiýa edildi, prokuratura edildi. Waýenni prokuratura edildi, hemme ýeri edildi-de. Edenok hiç zat. Hökümetiň bir edarasy bolsa ýokary gözegçilige çenli edildi-de, hemme ýeri edildi, prezidente çenli ýazyldy-da. Eger, eger etse näme Ondan etjek? şolaram hökümet dämi ondan, ondan tutuş Türkmenistan dämi şolaram? Türkmenistan kanunsyz, Türkmenistan kanunsyz döwlet däl, eger etdi-de, näme etjek? Ha, vsyo, pizdec. I, sen Eger ýene hem etdi-de, şonda näme etjek? pul sen. Значит, men hakly, sen namussyz bittesi. Sen namussyz sensiň. Eger-de şoňa garşy etdi diýip diýjek men. Düşündiňmi? Eger-de meň sözümi diňledi, hökümet, prokuratura meň sözümi Arzamy kabul etdi. Kabul etse näme etjek diýdim men muňa. Meň arzamy kabul etse, ýaňky adama jenaýat, jenaýat, jenaýat jezasyny berse, näme etjek diýdim men. Bermese, bermese jenaýat, bermese içine sapyp. Berenok şony. Şolaň adyndan bir arza etmäň, kimiň üstünden arza etseňem şolaň üstünden bir arza etmäň diýýä-dä. Onnoň näme etmeli? Narkoman, o öňki ýaňy ýaňy bespredel narkoman wagtynda bardy olar ýaly zatlar. Hursant. Hazır Allaha şükür hazır men Bespredel narkoman, öö, bespredel narkotika gerek bolsa bar kimiň ýanyna barmaly. Hursant dogry dälmi? Garagum hazır men ýerlerim bar. Ýalan sözleýärmi? Obada obada ýerlerim bar. Öň ýataga ýazyň ýataga sak guplak goýardyk. Häzir ekiniň başynda çykylar. Gije hiç kimem ýok ýanymda. Obadan 10 10 kilometr diýme 6 kilometr uzaklykda sygyrlar Atsyň başynda galýar. Öň öýe getirip gutlak goýardyk. Hazir atsyň başynda. Hiç kim belänok. Hazir öňki ýaly döwür däl hazir. Kanunsyz döwür däl öňki ýaly. Siz öňki ýaly kanunsyz döwüri Brat, pyzlanýar öňki ýaly Abdylla jana kanunsyz daýda döwüri brat. Bulgara öňki ýaly skaska aýdyp öňki dur ýaly bara. öňki ýaly Öý, öňki ýaly welosipedler Abdylla. orlap otyrlar. öňki ýaly Welosipedler kanunsyz döwüri orlap otyr. isleýärsiňiz. Abdylla. Çölde Türkmenistan Geläýdä Daşoguzda Abdylla, oturan. geläýdä nerwi çydanak, nerwi ýaman Abdylla gel gaýrat et Hursant. häzir stakan öwülýär. Abdylla. Sen wahabist, sen narkoman. Daşoguzda Modum oturan ýok çölde. sende. Narkoman Modum sen, ýok, narkoman. aýyrsana ony. Narkomanlar Daşoguzda Gurbanguly'a garşy oturypdy. çykdy. Narkomanlar Gurbanguly'a garşy çykdy, narkomanlar. Alişer çynyňmy? Narkomanlar, narkomanlar, nirde bardygyny aýdyp berdä Nury, narkotika gerek bolsa nirä barmalydygyny aýdyp berdä, ara tupoý ýebany blýa, ty do takoý stepeni tupoý blýa, ty daže ne znaýeş kto narkoman blýa. Garagum, seniň gürleşiň normal adam däl. Hursand, seni bara Daşoguzda taparlar ýüzüni açsaň-a maskara Ine, ederler şu Daşoguzda. şu ýerde aýdyn saňa Hursand, sen utandyrdyň Daşoguzly Halkyň bara duşmany ara. mätiýetlerimizi, Alişer waşe sen, Daşoguzlary Alişer da sen Lebapdyň abraýyny çürdüň. Alişer sen Lebabyň abraýyny çürdüň. Düşündiňmi? Lebapda Nimesi Mert boldum? Lebapyň abraýyny düşürdiň, Lebabyň. Men abraýyny düşürdüm. Ha, Lebapyň Anlaşylar, ýazyň şonuň familiýasyny. Evet, ýigitler. Ýigitler. Bir Alişer bilen bir minut gürleşýän. haýyş. Men Haýyş. Alişer bilen gürleşýän. Hursand. Türkmen ogly, Alişer bilen gürleşýän. Tamam dur bir minut. Türkmen ogly, Hursand. Alişer bilen gürleşýän. Tamam bir Türkmen minut dur. ogly. Bir zat Türkmen aýtjak ogly. da ondan Türkmen soň ogly. gürleşelim. Aýtsyn Türkmen ogly. Türkmen ogly. Bir Türkmen minut ogly. dur. Türkmen ogly. Alişer, Tamam gürleş. saňa Gürleş. öz Lebaplylaryň garşy çykdy bilýärmiň? Ezap etmeý. Alişer, saňa öz Farhat, Farhat diýip barda, Ferhat mı näme ady? Farhat Durdyýew. Owa. Ha, şoňa saňa öz Lebaplaryň garşy çykdy saňa, öz Lebaplaryň. Sen dedi Lebaplaryň adyna beýle beýle näme diýen, öz Lebaplaryň garşy çykdy saňa. Bilýärmiň? Nirde? Ot kara, ot Prýamy sen, efirde. понимаешь, sen atsyz, Farhata, soýsuz, huý Farhata, poýmeš bir Farhata zatlar. saňa prýamy efirde öz Lebaplaryň saňa garşy çykdy. Ne, nirde? Maňa kara, çyky bilediler. Çyky bilediler, bir zat de bilediler. No maňa kara. Smotri, men ýene hem şu ýerde, Sen, i men sen ýene Lebap hem karşyňda. Düşündiňmi? Amma sen, sen maňa Sen gara, näme diýseň öz Türk sen Türkiýede bak. ýok, Sen Türkiýede ne понимаешь? üçin kim sana pul Türkiýede berýär? Farhat Türkiýede sana ýaşaýan kim bir pul berýär? adamyň garşysyna çykany bilen näme tutuş Türkiýede Lebap sana kim çykdy pul berýär? bolýamy? Tupoý. Türkiýede sana kim pul berýär? Türkiýede sana Ha? kim pul berýär? Sen nirede Alişer şu wagt? Lebapmy Farhat? Başgalar Alişer. ýokmy diňe Farhat barmy Alişer Lebapda? Saparow sen nirede şu wagt? Türkiýede dämi? Paramy? Gara görkezemän saňa. Alişer Saparow sen Şuňa, Türkiýedemi? ine Alişer gara, Saparow. şuňa Sen elimde Türkiýedemi? dokumentim bar. Alişer Eşit, Saparow sen eşit, ben Türkiýedemi? saňa aýdaman Sen nerden pul Türkiýedemi? işleme. Eşit. Nereden işleýän Eşitesem. pul? O eşit. Men ofitsialnyý bloger Tursiýada. Men nalogymy töleýmen, düşündiňmi? Ýutubda adamlar ýa şundy pul atadylar maňa, düşündik? I şo puly men özüme ulanaman, ştoby tolko şu iş bilen Sen zanimatsa etmek üçin, sen düşündiňmi? sen o sen Ýutub o kanalym bar, seret Twitterim bar, Alişer sen podожди. pul kazanmak TikTok üçin kanalym ýene bar. köpräk Halk ýalan meniň gürläp, meniň köpräk döwlete sponsorym garşy halk, çykmak garşy çykýan dogry dälmi? watandaşlar. Hä? Diýmek, seniň eden işiň, seniň eden işiň döwlete garşy eden işiň pul gazanmak üçin edýäň. A Sen haýsy edýän işiň var ya, sen pul gazanmak üçin edýäň sen bu işleri. pul kazanmak üçin. Pul O gazanmak üçin kyýamatda edýäň. jogap berersiň şo sözüňe. Ýurtda döwlet Sen garşy bara durup çykýaň, adamlar o bile ýa Alişer Alişer laýk bas. Sen ýene-de känräk näme edýäň, ýalan gürleýäň, döwlete garşy çykýaň. Pul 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 Seniň gazanmagyň ýoly aýdy biznes bilmin, bu. maňa gara. Seniň bu Seniň aýdy edýäniň pul bilmin, gazanmagyň korkup ýoly. oturan Sen sözüňi kimligiň belli boldy men Alişer. aýdaman. Seniň Eşit. kimligiň Men belli seniň boldy. aýdy bilmän sözüňi Bärde aýdaman. prem efirdekiler, Adamlar, adamlar prem muny efirdekiler, bara bärde adamlar TikToklar basandy. hemmesi bilsin. Düşündiňmi? Alişer YouTube'dan pul kazanmak üçin döwlete garşy çykýar. Hursand. Alişer döwlete Hursand. Dalbaýow Alişer bile. pul kazanmak üçin YouTube'dan döwlete garşy çykýar. Bolany. Ýaňmy? Maňa gara sen al indi öwrenip başladyň. Bloger 10 ýyllardyr bar. Bloger, Bile. nezawisimiy žurnalistlar, düşündiňmi? Alişer Bulary dur bir minut. halk Hursand. podderžiwaýt. Hursand sen is- Türkiýede gelen Blogerleriň her türlüsi bar da. Reklama Hursand. edýänler bar, pul üçin Hursand. gürleýänler bar, pul üçin gürleýän blogerler bar. Ýa adalat Hursand. üçin gürleýänler Sen bar. maňa Biriniň gara sen reklamasyny sen çykaryp berip pul gazananlar bar, blogerler. Hursand. Biriniň Sen reklamasyny Türkiýedemi? çykaryp berýär, pul gazanýar. Ýa bolmasa Abdylla. YouTube arkaly çykyş edýär, pul gazanýar. Sen Hursand hem sen edil şol ýaly YouTube'dan döwlete garşy çykyş edýäň, pul gazanmak üçin edýäň. Hursand sen Türkiýedemi? Hursand. Hä, Sen Türkiýedemi? Türkiýede. Gel seninle ýüz ýüze görşeli. Tamammy? Men telefonda böyle diskussiýa etmegi hiç halamma. Men Hä. politikacıyam da, tamammy? Men e, Alişir dagamy Bu bu ýerde, bu ýerde efirde söz birinji Türkmen gezek ogly, girip döwlet kim oturman. politikacı? Maňa gara. Bu Birinji ýerde kim gezek girip politikacı? oturman. Diňlesene, diňle, diňle. Men birinji gezek girip oturman. Näme Tamammy? birinji gezek girip oturman? Tamam gel sen yüz seninle yüz yüze görüşeli de diskussiýa edeli. Gel. Nirede sen sen? He? Nirede sen? Men nirde? İstanbul'da mı? O Konya gel onda. Konya geleyim. Tabii. Hazır Konya, men Konya'da desem hazır bu ayda ben İzmir'de dedi. Kursan, senin canın sağ olsun brat. Prosta kara, Sen, ya sen can sağ olmasın. yok, o bilesen bir zat aýdayım sana. Yaman niyet bilesen ýagşy zat emas. Ýagşy zada eltmedi Kursan. Zaten Yok, görünüp men, duran men senin niyetim, yüreğin Alişer, men kapkara. niyetim kara emas da, men niyetim ýagşy da. Şonuň üçin men seniň de ya YouTube'dan pul kazanmak üçin yalan geplenmen. Onuň üçin az otkriwenni, dogry dogrusyny dogry aýdyp tutman. Ýalany ýalan diýip tutman. Sen Näme? sen bitte sözüň Bir Alşir, Alşir, Alşir. Men TikTok'tan, Alşir, men TikTok'tan, Alşir, TikTok'tan bir pulam minut dur, kazandım. dur, dur Pulam bir minut, kazandım. dur bir minut. Näme dogry? Türkmenistanda näme dogry? Şoňa jogap ber. Näme dogry? Näme dogry däl? Näme dogry aýda? Götüň görýäňmi onda? Näme dogry däl? Hursant, eger şu Ha. oglan, şu oglan pul gazanjak bolsady, YouTube'dan pul gazanjak bolsady, bu başga temalary orta goýup gaz pul tapsa daha Indi ýagty pribul näme bolardy, da? düşündiň? Seret, Потому ö- что başga temalary orta Ýok, goýsa, ýok. hazirkiden daha köp takipçisi bolardy, düşündiňmi? Ýok, ýok. O- Olar ýaly däl, olar, olar ýaly däl da. Mesela näme bar? Bir e, söz bar da, bir ýaňky näme diýer? Bir abraýly özüňe bir tanakly bolmak isleýän bolsaň, tanakly bolmak isleýän bolsaň, tanakly bolan adamlara garşy Os ondan soň tanakly bolýaň diýýär-de. Bu da ede şolar ýa tanakly bolmak üçin döwlete E, garşy sen çykýar tanakly bolýar. Real Düşündiňmi? Ýok, real öz aýda oturanyň özüň inanopsam. Gara, men men sportiwnyý вот честно, men бывший kikboksýor i men bilesem MMA-ny bara takoý bilesem prosto takoý kontentleri çykaryp bilemen. Düşündiňmi? Men sport, lýuboý bilesenmi, dohera zatda edip bilemen. Alişer, Bu bu men bir kontentde men prosmotr gürläýin-de. alyp bilmeseň, laýk alyp Hursant, bilmeseň. Hursant Adamlar hemme korkar. ýurtlarda Döwletmät, seret, Döwletmät Ýagşymyrat Kilewatly dogry dälmi? Hursant Döwletmät Ýagşymyrat hemme Kilewatly. döwletlerde seret, hemme döwletler. Näme üçin Hursant, sen sen ýaly garşy çykmaýar? Döwletmät Bolýar. Ýagşymyradow Hursant, sportmen özüň güýji bilen özi ýükseldi. Sport Hursant, sportmen ugrundan. Näme üçin ol Hursant döwlete garşy gardaş, çykmaýar? diňle Döwletmät gardaş. Ýagşymyrat. Gardaş Döwletmät diňle. Ýagşymyradow näme üçin özüň döwletine garşy çykmaýar? Sorag. Döwletmät Neme Ýagşymyradow Dur, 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 özüniň dur, men güýji jogap bilen bereýin-de şuňa. özüniň Dur, güýji dur, bilen men jogap bereýin. Türkmenistana bütün dünýä Hursant, tanaldy. Hursant. Döwletmyrat Ýagşymyradow, Döwletmyrat Ýagşymyradow özüniň güýji bilen bütün dünýä tanaldy. Näme üçin bütün dünýä tanalan Döwletmyrat Ýagşymyradow Türkmenistan hakynda beýle Alişer ýaly proýekt çykmaýar? Wagty gelende görersiň Döwletmyradyň hem gürlänini laý wagty gelende Döwletjanyň hem Ýok, dur, gürlänini bir minut. görersiň. Gürlänini görersiň, Gara, hadi dur, gürlänok. bir minut, bir minut dur. Hursant, näme, e, Heý, laý balaý. dünýäniň Diýe, türkmen dünýäniň ogly, nir türkmen bak ogly. haýsy döwletine gitseň git, şuň ýaly birinji ýyl al gelen näme sportsmen bolsa, döwlet işgärlerinden öňüne çykyp, syrçat edip, takoý garşylaýdylar. Döwletjan näme üçin hiç kim garşylamady? Kaçdy. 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 Garaňlar, e, men çestno aýdayım sizlere, вот şunaka e, ýigitler az bize oturyp bir gaýrat etdik de bir e, adekvatny söýünmeýin diskussiýa alyp barmaga-da. E, bizlerde boldy. Bilesizlermi? Inanyňlar, inanmaňlar, şunaka e, özleriňiz hem göresizler. Şunaka debillar geledi. Düşünişmek ýaman kyn bolady, düşündirmek kyn bolady. Bizler umny emes, no e, ýalan bilen dogrynyň arasynda zolotoý seredinany tapmaly-da, bilesizlermi? Ýalany örtdürmeli emesler şunaka adamlara. Şunda 100, 138 adamyň içinde i bile вот sizler bile молодцы, Hudaý bar. Sizler kömek edesizler. Ýazaslar, aýdaslar, inogda bara prosto beýniň atylady bile. Aý, Klянусь. gelýär-de arasynda tapdyrýar-da ara Alşir. Adam edemiz. Adam edemiz bara. Bilelikde adam edemiz ular inşallah. Nesip bolsa inşallah. Köp bunaka. Köp. Men Köp. öwün bara Nur Nurdagyň efirinde Alşir. Hä? Bir zat diýýär-de Nurdagy siz diýýär adyňyzy, familiýaňyzy goýup çykýaňyz, suratyňyzy goýup çykýaňyz. Jemagat, halk, karoçi bizi gollaýanlar goýmaň size problema. Öýüňize problema diýýär-de, dogrumy? Hä? Hawa. Ýüzüňizi açmaň, eýtmäň, beýtmäň diýýär. Men näme üçin Abdylla podpisini Nura ýa Talyba podpisini dur? Näme üçin dur bilýäňmi? Sebäp diýseň, men Türkmenistanda bolup geçýän wakalary şulaň üsti bilen bilýän. Dogry zady, realny zady şu ýerde görýän. Watan habarda näme görjek? Ýurt parahat. Ak asman. Arkadaga şöhrat. Arkadaga şöhrat. Şaýynda rugsat berseňizle. Seň diýýäniň bar aýaňky dos oglan ýüzüni ýapýarlar, ýap diýýän ugry problema bolmaz ýaly diýýär. Olaň ýüzüniň ýapmagynyň sebäbi hökümet namart, şoň üçin ýapýar. A ýöne hökümeti gollaýan ýaňky ýaly taşşakçylar näme üçin ýüzüni açyp bilen agaý men şoňa düşünemok. Ony menem düşünýän agam ýöne Nury dagy näme üçin aýdýa siz daşary ýurtda ine bir nemämize öýüne jaň edipdirler. Seň ogluň şeýdip Bilýän ony, onyňa düşündim men, onyňa düşünip gül men şon menem şony aýdýanda azar berýä öýüne azar berýä zat diýip açmaň diýip diýýä Nury dagy dogry dälmi? Ýöne ýaňky ýaly taşşakçylar näme üçin açanok olara azar berenoklara gaýtam olara geleý inim malades diýýärlerä näme üçin açybilenoklar. Halkdan korkady, sizlerden korkady ýigitler. Ýüzi Ertir üstüne ýapyklardan. siljegini bilýä ertir üstüne siljegini. Ertir. Ine bu kara ýok. Daway elementarnyda garaňlar ýigitler. Meniň efirime köp adam ýüz geledi ýüzüni açady. Tuka garaňlar kanuna karşy bir zat demedi. I menem prowocirowat edime o zada. Arkada tam Gurbangulyny soraman, hawa sistemany soraman. Obyçny razgowor edeme arasynda gerek sorallarymy beremen. No. Oglanlar ýöredim men. Hany görüşýänçäk. Bolýa bratok sag bol sag boluň. Tamam. JJB görüşemiz brat. No karanlar. Inşallah. Sag salamat. I şu ýerde şu zat bar. Bile men daže sbilsa açjak zadymdan bara. Ýüzüni ýüzümizi erte birigün açamyz. Hemmämiz açmaly. Eger-de direnjek bolsak, hakkymyzy talap etjek bolsak, kanundan çykmadan haýyş bilen talap edebermeli. I muny soň uje bizler özümiz kak kim bloger, kim aktiwist, kim oppozisionerler şo wideony aladylardan özleri ýorum edediler. I şunakada katok aýlanar düşünesizlermi? Seret bir zat aýdaýyn Alişer brat. Ýaňy sen diýdiňä ýutubdan podarka oklaýarlar menem şony şuňa ullanýan diýdiňä уже smotri ço on gwarit görýäňmi eýýäm başga tarapa çekýä. Häli men aşakda ýazdym üns berýäňmi Siriýany niýe bizem şeýtmelimi diýärä bu bara sprowosirowat edip bara terrorizmde zatda neme etjek bolýa bul şoň üçin soraýa şo soraglaý podstawit etjek bolýa bu suka muraý. Net o ne podstavit bizlerde bizler toçno bilemiz etjek işimizi aýdyp oturan zadymyzy bize filtrowat edemiz потому что inan inanma bizleriň üstümizde katta kontrol bar hawa i Da, nepravilnoe вот slowo именно. ýalňyş bitte söz w Hawa, любой şony moment etjek bizden bolup kakjak. soraýada. Ýo sen diňe şoňa jogap ber, Siriýa ýaly bolmalymy sen diňe şoňa jogap ber diýýäni şony sen ýalňyş gürletjek bolýar düşünýäňmi? Da ne получится brat bizlerem igra slov bilemiz ki nu уже tejrübe boldy bizlerde postoýanno bizler efir açansoň hawa bizlerem zelýonydyk bilmeýtdik только kara meselem şuny aýdaýyn вот naşýot denig da hormatly Türkmenistan watandaşlary hormatly izleýjiler hawa men bloger hawa men şu zatdan kazanaman Kazanaman diýende, ynanyňlar maňa, geçen aý 90 dollar tok Youtube-dan geldi. Hawa, hazyram 400 lira meniň TikTok hesabymda duran i wsýo. I men, sizler nime atsaňyzlar, ene şo bilen men ýetinemen. Mende hem semýam bar. Men bu zadyň üstünde oturyp işlemen. Meniň Youtube kanalymda Men efirlerimi, öz wyskazywaniýalarymy, görüp oturan analizlerimi, adamlaryň wideosyny, adamlaryň wyskazywaniýasyny koýaman, düşünesizlermi? Bu iş, munuň üstünde işliseň, montaž edeseň, keseseň, koýasaň, tapasaň material, okysaň, sizlere habar beremiz. Ine şu zat iş. Mende hojalygym boldugy üçin menem bir ýerde howadan pitatsa edmene, ýa kese gemirimize. Sizleriň atan podarkaňyz, Youtubyň prosmotrlary kança köp bolsa, men şonça kazanaman i ýeşo plýus men oborudowaniýe almaly bile, bolar tek bolsa kamera almaly. Hemme zady na wyşşy urowen çykarmalyda. Düşünesizlermi? Adamlar edip ýürepdi. Daže oruslarda bar özüniň blogerlary, Ukrainada bar. Bütün dünýäde bar, türkmenlerde gelince ýok sen pula işliseň. Halk halk meni podderjit ededi. Men hiç kime işlenmen. Bir şahsa Žurnalist, işlenmen. nezawisimoý Men žurnalist, brat. Şo bolýada. Ne, ne žurnalist Nezawisimoý ya bratan. Ne, ну Журналист типа это того. Не, это не, ну очень они серьезная вещь. Men не могу, я не скажу то, что men журналист, но, ребята, men делаю разницу между, блядь, ýalan bilen и hakykadyň arasynda. Как могу. И sizler Sizler kto posçitaet нужным podderjit edip oturan. Edip oturdylar spasibo. Sponsorlar bar köpüsi razym bir gezekde maňa 1000 2000 lira atanlar boldy. Men ine özüme gece ine şunaka pažalsta men sizlere görkezin. Pažalsta ine onaka spandyr svet bere duranlary aldym. Hawa kompýuterim barahlit etdi oňartyrdym. Ony sizler edesizler i men sizlere işlemen. Это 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 normalno, это bolmalysy i это çestno. Düşündiňizle? Maňa tekst ýazybermediler. Men özüm öz tekstimi ýazaman. Ýa ni na kogo ne rabotuý. Ýa rabotuý na was i na sebä. Wot kak-to wot tak. Abdulla. Abdulla blet nimşätde içine hem sapyp. Menem çykyp bile zadym kaldy. Şony bitirmelidim. Kstati, şu arada reklama hem edeli. Meniň YouTube kanalyma hem podpisywats ediňler. Giriňler meniň liçkama, meniň TikTok kanalyma. Şu ýanda YouTube'yň surady bar. Giriňler Erkin Garaýyş podpisywats ediňler. Oglanlar, gyzlar, aýal doganjyklarymyz gaýrat ediň, goşulyň. Ýöne goşulyp podpiska edip laýk bassaňyzam ullakan kömek oglanlara laý gaýrat ediň. Aslynda Etmedikleriňiz podpisatsa ediň. Ýutuba girýäňiz Alişer Sahatow diýip gözledýäňiz çykýar. Obязательно çykady. Erkin Garaýyş, Sahatow. Bitte orusça, bitte türkmençe. Iki dilde ýüreremen. Hawa, sizleriň aýdybilmedik zadyňyzy aýdamyzda, sizleriň hoşuňyza gitse ýa bir göwnüňize ýaksa aýdan zadymyz. Sizlerden prosto podderşka, laýk, besplatno, hiç kim pul soramydy. Düşünesizlermi? Eý aşakda bir dalbaýop bara watany pula satanlar diýip ýazypdyr welin kim alýa watany kim satjak diýeňde alýan barmy ony kim pula satdy dalbaýoba bara bilet ýa düşüne.